Vatandaşlar ne tazdan hem girdik çöte misafir isteğe çıkan yok mende. Allah Allah. E, girenler bar bolsa yazsın kana misafir isteği açık duran mı? Sizlerde görkez oturan ben de çöte vapşe çıkan yoklar ha misafir isteği. Açık açık. Aleyküm selam Nur Murat. Näli gowmy ýagdaýlar? Aleyküm aleyküm. Gowmy ýagdaýlar? Nur Murat barmy senem normalnymy ki ýagdaýlar ýagşymy ýiti gitdiňä senem. Brat oňatmy ýagdaýlar? Şükür şükür bolady. Sen da normal mi ýagdaýlar? Oňat musafir musafir ýaýymy açykmy dälmi şuny barla görjek boldum. Ýanynda oglan bar jaň edýär. Ne? Nimeni barlap görjek bolduň? E, şu misafiri barlap görjek boldum. Açayım, açmayayım. Mende hem kara öň misafir istedi, bardy, hazır çötü yok var he. Bar, bar, açyk dur, kak položny. Mende yok, mende görkezer yok. Bilesem. Ha, sen de görkezmez ol. Yo, mende görkezetdi. Neç sany misafir gelen primerno. Ýok, köpüsinde şun ýaly bolýar, mendem şun ýaly bolýar, köpüsinde kapadýarlarmy nämemi. Meselä biriniňkä girjek bolsam, ene seňkä girjek bolsam müsafir ýaýlymy kapaly bolýar. Hä, meniki açyk duranmy? Hawa, seňkide açyk eken, şoň üçin zat etdim, barlap gördüm açyk açykmy. Hä, meýli, meýli. Normalny ýagdaýlar ýagşy. Meýli, meýli. Açarsyň zat efirde bolarsyň ha. Efirdemi? Aha. Hey sen zada girsene. Twitter bar eken, Serdara girsene. Serdaryň efir barmy sende? Serdar kim a? Ýa çykda bir dalba ýok diýdi. Serdar Serdar ýok. Maksadyň ýanynda halo. Ýa olar olaryň ýanynda bar näme işimiz bar ben bizler özlerimiz. Men ýekelemesinler diýjek bolýan-da. Ýok olar neme maksadyň adamlarymy olar Serdar. Hawa hawa. Hawa. Näme gerek olara girip. Ular bilen işimizem ýok, derdimizem ýok. Bize problemimiz ular emez, o peşkalar däl, biziň problemamyz ýokardakylar. Dogry, dogry. Olar dogrudan indi ony ýekelemesin diýjek boldum. Aý, ýok, aý, olar. Olar bir ýarym saatdan zatdan çykan men efirden. Boldy, boldy. Meýli, meýli. Meýli, daway, sag bol. Daway, ýagşy, ýagşy. Aleýkim salam Balh eke normalnymy ýagdaýlar ýagşymy işleriňiz ýagşymy Kany nime Balh eke zapros kowaryn kan çötü mende burada görkezen ýok wara zapros bir girin kan What Bolady bolady şükür normalny bir Watan üçin sen bolmasa zapros kowar görkany mende burada görkezen yok şoňa e, düzeltmesek bolmady wara. Ha men işlemişdi. Meýli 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 eke işte bolsaňyz. Hoşum şony tek ýagdaýlar. Hawa, eşidişim boýunça şu Azatýam aly gidipmişler. Kim aly? Farhat. Farhat oňa dostowernyý informasiýa berip, Aşgabatda, Aşgabatdan soň bu gün çykdy dana nimeli baba getirdiler dedi. Dogrymy ýokmy aly toçny bir bellisi hem ýokdan ama bizlerem şu eşdenimizi nimedemizde. Ene şony kite edip kim biledi o bizleriň içimizdemi o bellisi hem ýok. Aldylar beçeni satyp janyny ýakdylar bar ha. Ene pažalst. Türkmenistana harap gitdi ene kowardylar. Nime boljagy bellisi hem ýok. Aleýkim salam. Ene şony kitek watandaşlar bir birimiziň arkamyzda bir. Goldaw bermesek, agzy bir bolmasak wara Heý, soňumyz nime boljagy bellisem ýok. Nime watan üçin? Bar bolsaň girsene dogan. Men bir zaproslary göreýin-de. Kim efirlerde efir açan boldumy bugün? Bardymy? Gören o ýazyňlar kany. Watandaşlar ine şu e, nime haly ekrany hem çift tıklap bege begeni basyňlar ki hemmesinden öňde çykaly. Fatih dedi. Son kim vardı? Men şoňa soru tutman efir açan boldumy? O ya men geç açtım ya. Azat Haýytbaýew şumat efirde dedi. Meýli efirde bolsa hawa. Nimeniyem efirleriyem paýlaşaly-da watandaşlar. Şu Azat hawa bir hili ýeke ýeke özi bolandan soň bara hiç kime katylan ýok. Hiç kim bilen aragatnaşyk eden ýok. Hiç kim o habarsyz hiç kime habar habaram beren ýok. E, prezident prezident gelipdir ama e, Turan Birliğine katılman ne e, kandak desem gelen ama katılmaptı w obşim kaptalda e, seyirci bolup oturypmyş ara. Turan Birliğine katylmajak mı bilmesem. Muňa bara şu Rossiýadaky Putin rugsat beren ýok-da. Şonuň üçin eger meniň pikirimçe-de gatlagaýsa muny Putin bara ýok etjagine gözüm ýetip duran bara. Şonuň üçin gatylyp gatylyp bilen ýok. Bolmasa Putiniň nämesi-de? Putiniň iti diýsem bolady. Sen o gyzykly wideolar. Sen nime indi meni gorkuzassanmy? Sen kelläň ýerindemi wapşe gyzykly? Özüňe adyňa bir normalnam dälleý. Indi seniň gezegiň gitmek diýe Türkmenistana. E, gelip aly gitseňä gel. Maňa gara gyzykly. Bärde Türkiýe bile sen bärsi Türkiýe. Hoç kak nikak. Rossiýa garanda bara demokratiýa bar Türkiýede. Ýadyňdanam çykarma. Düşündiňmi? O meni korkuzjak bolup indi seniň gezegiň. E gel o efire gel. Lişni gepiň bar bolsa gepleşeli. Ýollar dekabrda dekabrda açylsyn. Hawa, açylsyn, hemme kim üçin açylsyn. On ýaly hepdede bir gezek, iki gezek açylany gerekmidi? Gününe öň näle üç reýs, dört reýs pirmenli her tarapa şon ýaly reýslerimiz bardy. Dubaýa, ondan sonra Türkiýe, ondan sonra Orsýede. Neme Gurbanguly bärde baryň Gurbanguly bärde baryň özüňi özüňizi e, görüp soňky soňky nimeňe düşünmedim bary. Kim aly? Andet Hudaýnazarow. Andet Hudaýnazarow. Ýazan wagty biraz maz bir normal ýazsaňyzlar düş düşüner täkara. Tak что gyzykly videolar owa. Indi bizleri var indi bizleri korkuzup bolduňyzlar indi hökümediň bilen bile. Indi otursynlar hökümediň özi korksun bizlerden. Hudaýa şükür normalny nimeler watandaşlar indi korkusyny aýry otan asta asta köpeli otupmyz. Boldy indi. Şonça ýyllap oturyp korkup hiç zat diýmän. Gör gör oba. Gör göresiň gelen bolsa. Hawa gowy berýäler. Sen edip bilseň köprak ber men sen taraba geçeýin bolmasa. Sen hökümeti görkezýän diýjek bolýaňmy indi. Öňe o millet korkup oturan bolsa bar öň gorkýan bolsa indi hökümet korksun indi. Sen bilesäňmi ne daý bog primerno halk bir gün bolmasa asta-asta köpelişip oturan. Agzy birleşip bar agzy birleşip soň göreseň nemäniň hökümediň korkuşyny. Sizler halk halk bilen oýun edipsizler bara. Bärde oturyp korkuzjak bolaslar. Näme men öz söz azatlygymy, hak hukuklarymy aýdyp bilmeýänmi indi men? Nämesine Hudaýa şükür edeýin men? Näme şu günüme kul bolup işläp ýörün daşary ýurtlarda çagalarymyň ýanynda emes, maşgalamyň ýanynda emes, men şuňamy şükür edeýinmi? Sen hökümet bilen oýun etmeli. Hökümedem bara halk bilen oýun etmesin, bezirgen. Habaryň bolsun şondan, düşündiňmi? Bizler indi hökümet bilen gorkuzjak bolma. Bir çykdykmy, öli ölüm dep çykdyk bizler oýun oýnamaga çykamyz ýok. Hä. Başga hökümetde hökümet bolsa oba açsyn onda ýollary. Ýollary açagaýsa korkady Türkmenistanyň içindeki galan kança 3 millionmy 2,5 million halky çykyp giderdi. Şondan korkup oturan. Bärdeki aktiwistler, bärdeki nämeler gir, içine girer, meniň kürsümi alar diýip korkup oturan. Başga nämeden korksun? Ay ýollar açyldy. Gurbanguly Gurbanguly bärde bizlere bärde bolany Türkmenistanda rep ýapany gitara çalany gerekmidi halka seretsin halka Halka seretsin beýdip oba halky kösäp näme o Ýollar açyga gider. Men üçin açylmasyn, bütün halk üçin açylsyn. Men oba gidemen dep tutam ýok men bolman diýen. Halk üçin watandaşlar üçin açylsyn. Spokoýno öňkisi ýaly girip çyksyn. Giren wagty hem o aňyrdaky immigrasiondakylar tutup telefonyny elinden alyp nirä gitdiň nirde işlediň doprusa näme o şomy siziň demokratiýa diýen ýurduňyz bilet. Gül ýalak diýä. Aý. Aý gyzykly wideo bara. Sen gaýrat etdene çyksaňa bara seni bara az blokird etýän men. Nämeni kim aýtdy? Bekiş. Heh. Johnson dogry aýtdyň gara sen baran dedi. Bar şutaýda makara bar şon ýaly ýagdaýa düşenlerem bar. Hemmesi diýileni ýok şu. Bilesemi 5% 10% Näme men özümem primen çykyp gaýtjak wagty nirä barýaň, näme üçin barýaň, näme işleýäň, hawa bu soralmaly gepmi şo? Ýa gitmek bolanok, hawa beş gezek dagy alty gezek dagy yzyma gaýtardylar meni. Bolanok, her gezek barasam bolanok, bolanok, bolanok bile. Bolman elin, elinden bloklamak diýe. Ay koneşno normalny primerny watandaşlara normal şu taýda bara watandaşlara normalny bir sorak bermejek bolsaň bloklaýan koneşno. Gül ýaly, hä, gül ýaly bolsa iliň gapysynda gedaý gezmek nämä gerekdi? Praýly bizler gedaý ene, iliň gapysynda Türkiýede, Russiýada, Belarussiýada gedaý bolup ýörüs ol. Halkyň ýarymy, halkyň ýarymy şondan biliberde halkyň ýarymy daşary ýurtlarda. Her gün aýdylady bara, her gün aýdylady şu zatlar. Size bolman diýen bir halk tarabyň adamy däldana. Men näme pir men halk emezmi? Men bar ine şu taýdaky ine kommentariýa ýaz oturanlar bar. Şolar neme halk emezmi kimiň gezýä iliň gapysynda diýe bilen. Ýo meniň gapymda gezip ýörler türkmenler bara. Her ýerde bar her ýerde. Türkmen ýok ýeri ýok. Her ýerde türkmen. Gul bolup işläp ýörler. Ýok, özümiziň ýurdumyzda normalny bir işläli diýseň, normalny iş ýok. Aýlyk çekjek bolsaňam, näme o göreň ýokmy, habarlarda görkezýär-ä, aýlyk çekip alan aýlygyny maňlaýyna üç gezek öpüp, ýapyşdyryp, hä? Nirde bärde işlep tapsaň ne. Türkler maňa görä sen türkler bilen türkmenlere nime etme türkler sirano kak nikak işlese şu 100% diýelim ki şonuň var 100%-den 10%-i daşary ýurtda işleýär. Ýöne olaryňky bizi bizi biziňki ýaly däl. Düşünosan bizleriňki teň emes. Hemmesiniň elinde dokumenti bar, dokumentsiz däl, kimligi bar. Kak položno. Meniň işli oturan ýerimde primenim patronymyň ükesi Germaniýada işledi. Germaniýada işlidi da elinde dokumentam bar. Şo hem Türkiýeden hem Germaniýadan bar e, nime tölenedi şolara. Adam hatarynda görledi şolar. Bizleriňki ýaly ne dokument bar, ne kimlik bar, ne pensiýa. E, pensiýa näme etjek bolsaň olam ýok. Ýene geple diýseň geplisler bilet. Lýuboý owa pravilny. Türkler islendik wagty primerno owa giredi çykady bizeriňki ýaly girdiň çykybilmeň çyksaň giribilmeň diýen zat ýok olar türklerde. Ýok meniňki mende hem kimlik ýok. Owa dokument ýok menem kaçak ine. Neçe gezek o göt ýamak iýdik, oňartyrjak bolup. A şulam maňa näme o türkden de. Ünüs berme kim gül ýaly diýen bolsa ol hak hakyky çöp tübüdir. Aýny çöpden çöpden ýo indi Hawa, gepleseň gepledi bolýa wara bir göwnüňe göwnüňize degmejek bolýa ýene geliňler ine zapros kowaryňlar gepleşemiz bärde ýazyp oturmaňdan. Günä kimde oňartyrmaly ekeniňde dokumentiň. Ol jan dogan iki gezek oňartyrjak bolduk iki gezek bilýäňmi şony. Wagty gelmänkäm oňartyrjak bolduk bolan ýok. Wagty geçenden soňam oňartyrjyk bolan ýok. Şo zatlara şo zatlara bilýän bolsaň gyzykly wideolar. Bilýän bolsaň bar-a posolstwa soraşdyrmaly. Näme näme boldy, näme üçin giç galdyň, näme üçin oňartdyryp bileňok diýip bilýän bolsaň. Konsulstwa Zapros Bu kanday zapros? Hiçka ýatyp Birlikde jany. Açyldy mı zapros görün bakany. Ýok açylmady wrode bu. Ýok dedi. Allah Allah. Artık misafir isteği alabilirsin dedi. Görüňlerken açyldym mende çöti görkezen ýok. Öň şu taýdan aşakdan görkezet misafir istegi gönderildi dep. Haz şolam ýok görä. Paka niyetdini. Allah Allah. Nime boldy ya bunun ikide ya? Ay nämesi nädogry aýtsaňa gyzykly wideo nämesi nädogry bizler hak hukuklarymyzy talap etýäs i ço zdes prosto Gurbanguly güm bol nämesi ýalňyş munuň nämesi syýasatdan başy çykmaýan adam halky nä günlere düşürdi görossam özüň wapşe Ne onu gözün gören ýokmy seniň? Şoňa bastym men owa bar mende dana misafir ekledi de misafir ekledi de. Canlı yayın sayfası tasarımını değiştirin diyor. Panel. Değiştirebilir Ýok mende bot imine görkezen ýok watan üçin zapros iberdi de. Gadyr gymmat ine heh. Gadyr gymmat. Bu näle bolda? Hany? Ne zaprosu verdim. Attım toka. Ben yardım ben yarım oldum az. Başkaça başkaça boldy bu çötü bara. Benim günü bilen TikTok mikro içiyor Tolga. Ya vatan içinden girdi. No, Başka şeyli. Salam aleyküm. Aleyküm aleyküm. Menem şoňa haýran galyp bara. Az bir minut. Yapıp kazanan açsana da o efiri bolmasa. Ýaňy şony ikide getdim bara. Aynen normal. Vo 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 şimdi düzeldi. Gara öň ine şu e, ne şurada misafir isteği dip Durma duratdy. kazandan gelin. Yok normal ya indi. Yok Nastroykadan. görüntülü bulut. Görüntülü bulut Tolga. Görüntülü ayrı. Ama görüntülü bu oturan var. Men de ine şu e, Kaptalda ne şurada görkezip duran vasmörka tak zat var. Şoňa bas otma men. Şunda görkez oturan mende. Aleyküm aleyküm vatandaşlar. Akan e, Zaprosko varan yok mu ben? Oldu. Kaptılar. Boldy mu? Kaptılar sükürmeli eken. Bana önden düzmeli eken dedi. Allah Allah. Yok e, Kaptalda ne şurada görkez etdi mende o misafir gönderdi. Ne hazıran var ya. Senin e, ekranın karoç açılan, açılan yoktan Zagruska gidi oturan bilesen mi? Ha, sesim toka var otan normal. Sesin gel oturan o. Senden hem şu Ya, tek Zagruska gidi oturan mı? Yok bende normal olmaz tek. Senin ekranında karoç Zagruska görkezip duran var ha. Bilmesem значит benim может ya internet ya telefondan Haydi paka bolança gireverelik kana. Hoş şimdi şonu kitak dedi. Bu video bu video var mı? Kim o? Yani gelsin kana. Gir kana. Kızıklı video mu? Ay, Aha. ular diňe yazmagy başaradylar, yazmagy başaradylar ora. Sistem müsait dedi. Esasy zat ýollar açylmasa üşüp müň adam soňam ýöräp gitmeli. Ýöräp gitmeli. Nime nime boldy gadyr gymmat özüň çykdyňmy ýa? Düşünmedim bana. Param çötü TikTok bugün işlemeyecek ol tam bana. Bular diňe şunu tek e, ekranda e, nimede yorumda yazabilirler. O gir kana kim ala? Gyzykly videolar. Allah Allah men çykam ýok dedi ora. Kamera. Kana zapros tak durkan ýaýynjy eklendi. Sabit sayfa tasarımı, sayfa tasarımı. Ha? Wrodzie bu boldumydy mende indi. Özüem üç talep çykdy ora. Kany watandaşlar. Kany watan üçin e, kandak zaproska baryp görüňler kany. Başga bir gelirse iyi olur. Düşünmedim musulmanin. Başka biri gelirse iyi olur diye mi düşünüyorsun? Ne gibi başka biri? Yaz ya bolmasa nimeye girginin. Canlı efire gir. Öňki funksiýasyny tap dedi bana. Öňki funk öňki funksiýasyny bilmesem nasıl şunu hem görelim kana. Başka prezident maňa musulmanin. Başka prezidenti bara e, gelmesini karaşmaly emes. Halkyň özi seçmeli. Halkyň özi seçse bu günlere düşmezdik bizler bilesenmi? Gyzykly wideolar. Sen ýa nime dediň? Nime dediň? Siziňki siziň edutanyňyz dogrumy? A kim edutany dogry? Nämäniň edutany dogrumy? Sen gir kana efire gyzykly wideolar. Türkmeniň edutany dogrumy? Şunça adamy daşaryga koýar, daşaryga koýberip. Maňa gara Niýazow hoç kak nikak kak nikak Bu nime çykar otana bara. Niýazow kak nikak halky bu ýagdaýa getiren ýok. Men ýadymda bar 93-den 94 95-nji ýyllarda bizler o wagty kiçikdik ama srawno nana oçura durduk. Şo wagty kartoçka Hawa, paýok berlet. Ondan soňra ene şu e, nawerno şondan soňra ene bu geldi. Bu gelenden soň ýenem çykaryp kowardy. Bilmesem bara. E, bar wagty o da huýowy ötýädiňiz. Bolýa men itdi, muny kitap emesdi, e, musulman etdi. Assalamu Hawa bolady. Gel efire gel, efirde gepleşemiz bolmasa. Şu laşkede jogabyny berin de men o. E, musulmanin. Ha, gara, o Niýazowyň owa Prosta şans düşdi, Soýuz dargady-da, eline berildi. Düşündiňmi? Hazyrky bambuk nimşede oturan habaryň ýokmy seniň? Neme göt ýalotsan he bärde? Bundan sonra iyi de biri gelmez dedi. E sen ne şunu kitap otursan bara iyi biri gelmez desen gelmedi. Bizler hemmemiz hem sen hem senin beçelerin hem ne şonu kitap özün kitap kul bolup yürüdü. Sen şonu istiyorsan mı? Sen şondak desen bolman dem gelmedi. Senin kitap ne iştesi var? Biraz maz bir hereket edinler, biraz maz bir o bir mert yiğidesler. Neme bunu kitap korkuşu oturupslar o. Meniň hem seniň kitek eger nawerno bilmän barmy ýokmy çagam bar maşgalam bar o. Ve özüm üçin emes şolar üçin çykdym men şu ýola. İşte Meniň beçemizimdeki çagalarym bir swobodny azatlykda ýaşasyn be muny kitek bizeriň kitek kul bolayıp ýöremesin daşary ýurtlarda. Musulmanin, efirdäki herkes mneniýasyny aýtmaly, prawilno, bratişka, no smotri suda. Hazir demokratiýa döwlet nime, bizler prosto wot soýuzdan aýrylandan bäri patyşalyk nämä gelip otyr, düşündiňmi? A şas wa dwore 21 wek, wek blin. Näme Indi üçin halk seçmeli prezidenti, ponimaýeş, wot kara deşer ýurda. Öwrende kaçanaça muny kitak şo bled gömükli öňki asyrdaky türkmen bled panyatada ýaşajaksyň ýa. Ýetendirä. Doýmadyňmy, harmadyňmy, irmediňmi bu kul bolup. Owa çerjege bardyňam bir uçaskowoýy görseň 80 berip kaçyp bled. Hä? Börde küfür eden yok maňa kara musulmanym menem öz mneniýamy aýtmaga Musulmanin, çykdym. smotri bratişka. Menem ine şu Bu hökümetden nedowolny bilesenmi nedowolstwamy aýdy bilemenmi şonuň üçinem çykdym men. Kime Musulmanin, kimi seçesen bilesenmi Bahtik, izwinýaýuz da. He. Bot partiýalar aýaga kalady her welaýatdan her neme. Sen pikir edersen wes türkmen tupoýmy? Ýok how, umnylaram bar içinde. Imsim oturan pat, patamuşda umnylara blet e, ýol ýok biziň korrupsion sistemada. Понимаешь? Watanym da bile şu halkym da öljek bolup ýatan ministrlerem bar. Düpdürüs ministrlerin köpüsi bile nizahu basyly gitdi. Işden aýryldy. Kimi Kimi seçesen? seçesen? Tupoy bile. Maňa kara musulman Da söz hoç kör olsun, kär olsun da, понимаешь? Kim bolsa hem seçesen, 6 ay bir ýyl bakasan bolmymy, idin nahuy. Başkasy gelsin. Seniň halkyň ugrundan barmadyk prezident da, hoç kim bola gaýsyn, adygy etsin de. Düşünesenmi? Gel Omarjan, gel. Peýdasy bolmady ama maňa kara neme kim talyşy Reýhan peýdasy ýok ama bir ýyl e, bir ýarym ýyl mundan öň bar menem ýokdum şu ýerde. Şuýam ýokdy, senem ýokduň, başgasyam ýokdy. Her kim daže ýazmaga korkatlar, efire girmek narrakda dursun ýazmaga korkatlar. Hazir nime boldy? Göre duransaň hazir köpeli gitdi. Ço köpelsin primerno hemme kimiň özüniň nedowolstwasyny bildirsin şu. Ya Bize şonuň bunlar üçin muny kitap korky oturma çykamyz ýok. köp halkymyz da do sih por e, Çagowski понятно da вот korku bar na samom dele korku bar действительно da halkyň sümeğine çenli korkuzdy bu sistema da. In, indi şolara ýüzlenjek da bol dediňler o haýyş sizden çykyň ene ýüzüne ýüz awraja kökräňizi urup men erkek ar namys üçin çykyň çagalaryňyzyň geljegi üçin. Kany o erkeklerimiz ýokmy indi? Erkeklerden öňe hatynlar çykdy bizeriň Bak hatynlar. Omar Alkan Doğan. Omar zapross ber dostum. He, bir de o. Wrodzie bu kowardy mı deme ben geplen. O erkeklerden erkeklerle şunu tek siz ne bir şey de bildiğinizlerde hep yazmağın bile var ha. Alo, salam aleyküm. Ve aleyküm Aleyküm. selam Omarcan. Gowy brat? Normal mi ýagdaýlar ýagşy mı Omar? Paydo, İşlerin ýagşy. Şükür Hep, şükür bolady. hep şükür demiyor sen Doğan. Ava, bisküvi işledik. Aha, sen hem Evet, pahudu evet. yüzüne yüzüne açacak bol oturupsan mı deme az kaldı mı deme ha? Ama yüzüm nime gerek Doğan? Yok, öňe muny iki Omar. kapadyp hazır indi bolsa biraz mas açyldyň. Yüzümü görsele korkatlasın. Bolam şu. Hı. Hayır sana şunu nime Omar nime pamih berotdan ting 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 ting. O mekamez Doğan sen işle başladı indi. Agent 00 sen diyenlere oldu. Hı, meyle meyle. Hayır, ne kadar brat? Vatan için kan de seyvan. Нормально, родной, все нормально. Как сам, жив здоров? Как дети Ivan дома, родные, все нормально? Ha, boladı bari geldin nasip olsa yani gitse yine bir 6-7 günden vizam gelse yine gitse. İnşallah, inşallah, дай бог. Şoňa bak diýem alyp gitýä indi. Näme şey etjek? Bakdyk sen hem alyp gitjek Özbekistana. Özbekistana mı? Yok dogan Özbekistana mı emez başka ýere emez bizler diňe Türkmenistan diýip oturmaly da Türkmenistan. Türkmenistana primерно hoç kak nikak biraz maz bolsa hem bir Ýaňy Azat Haýytbaýew zapros kowaran efirde bolsa Zapros. Ýaňy degenim da bir şey wagt boldy, может hazır çykydan. Boldy men gördüm da ama neme, kak ýok tam e, gördüň ya sistema bir hili. Şo wagt alyp bolan ýok, owa dogry. Eş dostan bratok. Alo. Şonça ýyl Bizler bu düşüncemiz bilen ýene 10 ýyldan hem Türkmenistan değiştirip bilmiz. Sesimi eşiten yok ya bratok. Eşlotan eşlotan Omarcan. Yo burada Reyhan Ben Aydot ben Aydot ben bu düşüncemiz bilen düşüncemiz bilen ýene 10 ýyl Türkmenistan değiştirip bilmiz. Yo dogry aýdasa Omarja ine kara dopustim Omaryň e, pardon Reyhan'ın yazan zadyna kara bize Allah'tan başka kimse kömek etmemiş dedi, dedi da. Ne, Evet, ýere kara meslekde düşünceli adamımız bolsa Omarjan bolmy diýen kyn bolar. Düşünesem şu Reyhan degen adam bir, at, bir adım atmaga kendisi korku oturan. I ýenem как будто aktiwistler ýa kök hakyny sorap çykan adam muňa bir zatlar обязан или что-то должен или что-то обещали da. Ya can kardeşim sana azatlığın gerek olsa, çağların geleceği gerek olsa birinci oçur özüňden başla. Nime? Son konuş. Reyhan. Reyhan ayda sana Allah'tan başka bize kimse yardım etmez. Sen öyüňde otur, işsiz otur dany. Ne şunu tak Allah bana kömek et dep. Karaş hiç hareket etme. Bana sana kömek edemdi mi? Özüň turup iş aktarmasan, biraz mas hareket etmesen sana Allah kömek edemdi mi? Etmedi. Bu işlere mene şonu kitak. Biraz mas hareket etmesen sana Allah kömek etmedi. Allah'tan kömek Allah'tan kömek istemenler. Allah'a maydan senden hareket benden bereket de yani. Yatsan ne şunu kitak Allah kömek eder de. Biz vini kaneşin sana Allah'ın kömek etmedi. Ova do doğru aydasan baktık Reyhan. 7 7 24 saat Allah'a yalvar. Nasip olsa Mekke Medine'den Muhammed Peygamber direlip Türkmenistan düzeltmeye gelemiş. Nime? 7 24 saat yatmayın dile gel. Aa, çok şükür kömek edip, ediyor dedi. Onu sana Allah kömek edip sen özün primerli edolsan. Allah sana rızk verir oturan. Düşündün mü? Şurada Musulmanin ýene ýazypdy da kim gelse e, üýtgemez dedi. Yani типа şo sistema bolad может хуже будет da. Musulmanin az düşündürüp koydum sana. Sen şu ağzı birleşip şu sistemany dünyada ikinci huyol sistema şunu yıksan demek sen indiki gelen samsygy vot başar mı Sen yine mi halk bilen ağzı birleşip ayağa kalıp ayırıp halk üçün e, prezident koyabilirsin. Vot devlet adam üçündür dedi ya. Bizlerinki az tam tersi. Adam devlet üçün oldu. Aynen. Bir tane tohum üçün oldu. Vatan üçün. Bu bizlerin, Türkmenlerin bir nenesi var ya yine azım bunu değiştirsek başka prezident gelirdi diye. Türkmen halkı sizler eşiti görünler. Kırgızistan'ı eşitinler Kırgız, Kırgızları. Prezidentini değiştirdi bana. Yine prezident geldi. O prezident olan yok bunu değiştirdi. Kazanan Aynı şu tabii. yağdaya düşemiz bizler. Hazır görünler Kırgızları kanda yaş oturttular. Olmazsa Yo, yumurtası bizlerde- yemiyor okuların. Törtte yumurtası yok. Aleykümler. Ve aleyküm Aleyküm. assalam. Otmusunuz gowymy? Allah Normal. şükür. Dinleyelim. Vot Gowymy Omar pek? смотри da bizim yine halkımızın vot düşüncesi indiki gelen e, ke- Patamış da 30 yıldır hiç kim halk çıkıp seçip gören zadı değil. Yani demokratiya näme, e, aktivistler näme yani bilmedi Azat. düşündün mü? Hatta şu özünü aydotan gepine özü düşünen yok şunu. Потому что o sistema ýok bizerde. Ýani kagyzda geçirildi, halkyň hiç birem bilmedi şo zadyň bardygyny. Bratok sen Varsa da düşünýäň. kullanmaga ýol ýok. Neme? Dosty, sen düşünýäňmi? Näme düşünýänmi, drug moý? Aýdyp oturan zadyňa. Hawa, sen düşüneňokmy? Aý, düşünýän bolsaň, düşünýän bolsaň ýurduň içinde seň eneň, ataň zadyň näme seňkiçe kellesi işlänokmyka? Maňa seret dostum, sen ýurduň içinde wagtyň, sen kelleň Bolýa işleýärmi? ýurduň seň diýjek bolýanyň ýurduň içinde bolsaň basýarlar diýýäň, dogrumy? Bir Bak, adam bak, iki bak, adam bolsa diýýär. bak, bak, Bar o müňläp, adam çaga. müňläp, iki müňläp çyksa basyp bilýärmi? Olan Maňa kellesi görä seçe Bilemez, on müňläp bütün halk ayağa kalsa bolanokmy? Pälwan. Seni men seni Çekme üçin Pälwan. aldym. O oçurma oçur gepleşiňler. Bolmasa bir men atamam bar abijat etmeňler. Bazara örmeňler o gaýratyndan. Gepleşjek bolsa adamlar man düşün. Men men normal gepleşip oturandyryn bu wagt näme? Bir zat diýen Gep näme ýa diýen. Ondan sonra gutaran soň bir gep geplejek ol näme pälwan. Yo men muňa aýtdym başga üýtgeşik zat diýemok. Sen kiýan kellesi işleýän diýdim eneň ataň garyndaşlaň zadyň Maňa işleýän seret, zat e, diýdim. induk, induk prosroçenny, maňa seret. Dur geplep Induk bolsun ondan däl, sonra. induk Kellesi däl men işleýän birinji adamlar men Nyýazow induk däl. döwründen başlyp häzire çenli ýok etdiler, aňladyňmy? Dostum iki Düşünýäňmi simiň şuny? arasynda iki simiň arasyndan Iki boş sim boş emes, gürleme. üç sim bolsun tapawudy ýok. Sen şimdi Makara aklyň bilen aklyň meň bilen ka- e, uruşdyrýarsyň, dogrumy? Ýani ikimiz pikir çalyşýar. Pikirlerimizi uruşdyryp oturypmyz, dogrumy? Iki sim, üç simde däl, akylda burada. Ýani biraz kelleň işlese, gözüň açyk bolsa, seni liçni özüň primer alaýyn-da, Kiprdatdyň geldiň owa Leýla Kamalowa e, bir video çekdiň de ana näme üçin Stambula gaçyp gitdiň e, seniň yzyňa düşdük biz agtaryp tapyp ýetişmedik sypdyň a. E? Ele düşen bolsaň bilerdiň var a sen ikisini şo bilerdi näme şey etjek. Kim öz çykdy mı ya çıkardılar mı moderatörler kime? Да-да, musulmanin, я тебя слушаю. Okey, sen ar- armiyada ol, başga ýerde ol. Это без разницы, родной. O 4 sany sakgaly getirip seçim edip näme bizim e, bol oturan yani sirklary göremokmy yani telewizorda. Ha, öz çıktı dedi. Kadir Gımmat o, girdin mi sen? Ya Oynasana bir minut. Bir, bir kez sonra vereyim son. Jo, ne malı? Kad senin internetin yaxşı yok. Ora kara biankalar normal işli oturan ama seninki biraz maz. Ya Senin can hazır kardeşim seçime ka- senin yaşın yetsin yetmesin sen koy meni seçsenem şu sistemada senin aydanın geçen o. Şimdi sesim Anladın mı? Yukarıda güçlü neme duranda. Şimdi balıkla mı sesim ya? Kesik küsük geliyor o. Aleyküm aleyküm apo. Eyvah, yine senin internetin işlerin yok nime? Ka kim alı Kadir Gımmat kara bunlar ucu köpten beri oturup Omar sen var mı? Bar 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 ben işte etme. Ya sen nime Müslüman sen seç Musul seç var sıra Hazır kim oturan bolsa şoňa berle düşündün mü? Sen rol Musulmanın oynam. prosto şuna bir sorak da sen Çerrev'den mi? Şonu yazsan aşağıdan haýsy vilayat? Bilem bilem var. Var. Да да, я слушаю, брат. Bu Musulmaninlere kompidalnere, kompidalno. Какой он слебапа, бля? Он kompidalnere. Да, видно он конь педальный. O блядь, Тем geple более geple. Ашхабадский, да? Özde bile rap sila bolup yaş oturttu bile Türkiye'de bana. Rap sila. Слушай, да, вот sen Aşgabatski diýende, послушай, sen demokratik döwlet isleýän bolsaň, awa, e, вот Aşgabatdan bir, bir iki ay olan da bir gelnece girdi de. Näme diýä, näme üçin men pahta gitmeli diýä yani. Özem de Çerjewler bilen Lewaplylar şu goh edip otyr diýä. Näme üçin diýýär, Aşgabatdan ses çykanok, Balkandan diýýär. Ýani sen taýar bilen iýip otursaň, koneşn size keýp. Kak budto on şitaýt Başga ýere atmasynlar-la. zapad oňa ýani pahta girmek ýa başga zat etmek da. Näme diýýär? Moderatorlaryň aýtsana atmasyn. Moderator moderator atan ýok sen özüň çykdyň diýýär. Moderator ýazda men çykarmadym diýip. Menem menem Vatan üçin çykmadym. Süleymanin, power mne, men senden büyük Gepleşsene ýaş. Pelvan bilen. Pelvan bilen gepleşsene. Gepleş Daway aýdyber. Omar. Bas. Pelvan, doğumu Hä? ýagdaý. Hudaýa şükür. Pelvan, Aýdyber aýdyber diňleýän. sen şu, şu Türkmenistanyň sistemasyna razy mısın? Nämemi? Razy ýow, razy. Ha, Ha, razı. götünde beri. Ha, Türkiye'de yumurta okalayan mı burada koy bakıp koçkarların yumurtasını kesip üretsen? Razı bolsan. Türkiye birinjilik bilen dosty bilmän bir zat diýme men Türkiýede näme edip berenmi, näme goýup berenmi, bir derek boş boş gürläp aýtmasaňyz lan bolýar. Ama on diýen Hey, on Ey däl meň Bak adym bar, ey däl meň adym bar. hey Pelvan, normal Pelvan, bana baksana bana bak. Bana bak, sen erkek mi? Erkek men erkek bolamsoň gürleýändirne. Ho Hala erkek. ben İzmir'e varacağım, İzmir'e yarın varacağım, İzmir'e varacağım. Sen benimle görüşebiliyor musun? Dost birinjilik bilen bagyşla ol men İzmirde däl ol o Nur maşenniň çykaryp beren zady ol İzmirde plan pystygan o pälwan suda berdim o boş boş gürläp plan etdim pystygan etdim pälwan garaşýar ol hiç netije gelenokda şondan bar. Ha bolya Bak bolya ya yine biz iň biz dogrusu şu biz koçaga Nuriyen del çykardyň biz dostum. o o Duseyem del biz Duseyem Ey del. sen Pelvan toşak sen benimle bolmasaň sen görüşebiliyor erkek musun? sen erkek bolsaň wara bolýa bize toşak ekenik dostum sen erkek bolsaň wara byjagaçça oýnuň wara ýüzüň açyp etsene ho ona erkek ýaly açyp otyra biri. Näme Hey üçin açyp bilen Pelvan bolýa Dur, turla näme? hey Pelvan Pelvan mı? bana baksana bana bak. Bana Daway baksana. Ben erkek miyim? Bana beni görende bilirsin. Erkek mi erkek değil mi? Götüne sokan vakti ağzından çıkaryan bilen mi? Tik, ma arkadaş şu şu gepler aýtmaňlar bar, efirde aýtmaňlar diýip men neçe gezek aýtdym bar. Ya şumy Söýünmeňler bak bar, efirde şular söýünmeňler. şular Bak şuların la bijat şuların etmeňler. üzerini Efiriň nimesine koýduňyz la bilet. Men ne öňe aýdatdym bar, efirde söýünmeňler o söýünmeňler diýip. Gaýrat et Doğanova. Normalny gepleşýoslara düşünşi bara berenler o. Oçurma oçur. Lan wara bak diňe iki timiň aňyrsynda gürlemän bilýär. Nomerim berjek jaň et, nirä barmaly bolsa häzir baraýyn. Hey, İstanbul podожди, çekip. dur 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 şey i- adyň näme etsen Pelvan, Pelvan. Hawa, Sen, pälwan meň senden adym. ýaňy soradym. Sen berde adamlara hava e, yani ki kurs zada zyňjak bolma, ýüzüni açdyrjak bolup, nomerini atjak bolup, be, samsyk adam Hayvan barmy sen sen şonda? nädip ýurda eýe Ha? çykmaly, nädip siz diktator aýyrmaly, Sen şu ne wagtda işin nomor var ya? sen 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 şu sen wagt şu maňa aýdýaň arkada dost, sen şu Hudaýy wagt görüp maňa aýdýaň, dursun. maňa aýdýaň gaçyp Sen İzmirde git gezip dur de diýýäň. Men nomerim bereýin. İstanbulyň häzir nirine bar diýseň dur dur baraýyn. dur dur. Dur dur. O zaman Pelvanca gaty Sen erkek ekeni göt ýaňy götüme soradym çık sokjak git. bolma. Dur dur. Bel Sen Kipr'den näme gaçyp gitdiň ha şony aýtsana. Men men wara birinjilik bilen bagyşla ol Kipr'den gaçmadym. Hudaýdan gork bolýan, Hudaýdan gork Ya boş diýýär. ver canım benim. Seni biz aramaya başlayınca 80 vermedin mi? Men He? Kipr'de wara gün 7 ay boldum da wara Türkiýe geçdim. Dur Şimdi dur dur dur. Türkiýeden Sen de yakam Allah Dubaýa hakkında geçdim. geldin danı terminalda video çektin danı 80 vermedin mi? Kaçıp gitmedin biz izine düşüp başladık. O tok keteklerde çalışıyordum. He? Ya nime bu Ey e, bagyşla bolyn wara, Kaçırdın mı? bagyşla bolyn Oho, seret. sen erkek Bak olsan bir, bilyene şu berde yerden 5 olsa şu yerden satılıyor. bilmez şulan maşenlikdigini wara, şu yerden bilmez. Seret ne towuk ketekde çalıştın näme ettin diye. Dakar atdyň lan baram şu yerde ben çalsan. He? Oho, sana da kadar Dur sen sen de Kipr'de o durun tek adamlara sen Kipr'de durun tek sen Kipr'de bolsaň häzir men saňa adres berjek. Men şo ýerge bardym, şo ýerde de işledim, hem gaýtdym. Bolýan sen bar bilýäňmi häzir? adres, madem He? ver bana adres, Men ver. men wara bagyşla ol terminala barmadym ödem. Bar. Ya video Ödüp çekip yalan yalan YouTube'da ýaşyryk koyarsan maşenlikde avamdın ya gurlap sen. oturma sen erkek oglan aw. He? YouTube'da çekip sen mi koydun? Sen koydun aho. Leyla Kamalova yine men geldim aydan yerine deyip sen koymadın mı YouTube'da? Hawa, hawa, hawa men geldim diýip goýdum o uý türkde o ýerde men janly ýaýyn açmadym. Ýalan diýýäň bärde. Ýo sen gaçdyň diýýäň men o ýerde janly ýaýyn açyp goý goýmadym janly ýaýyn açmadym. Meýle neme garal watan üçin pälwan sen asyl masl e, nämäň näme girdiň ine primerni. O towuk towuk ketekde koýun ketekde hemme kimem işläp ýören işlemem gördi boş beriňler ony. O bildiğin komşuna taşakçy bu bakdy. Hey sen dost bolýa men taşakçy bolsam sen erkek bolsaň sen ýene bir gezek aýdýan ýurtda diýen garyndaşlaryň ýeneleň babasy seňkiçe kellesi işlänogumka şolaň diýen. Kardeşim kafa çalışıyor herkeste ama yurdun içinde on ýaly e, adamı kellesi artık bekle artık halkımızın gözü açıldı. Indi görsene tamam mı? Sen erkeğe doğru değil mi? Sen özüne uverin, arkadağına uverin. Doğru değil mi? Sistemanı golda otun. Hudaýa şükür men özümi uwerin bu ýerde de. Yüreğine kol koy. Sen erkek. Goýdum men, Bak goýdum. görkezer her şeyi tamam mı? Şutaýda var ya, ine şutaýda 30 sany adam var. Şularyň 30 sanysyndan sorasaň var ya, 2 sany 3 sany siz tarap e, bolýandyr ama galany şu He häzirki bak prezident siz tarap, siz tarap, biz tarap diýip millet paraçylyk etmesene. Hay. Men Millet bu Ya, wagt paraçylyk siz däl, plan, bärde taşakçy plan bilen var, Var mı aynı bilmiyorum. halkın gürrüňi. Men 3 sany birinjilik bilen şutaýda. Diňle birinjilik bilen men adama taşakdyram. Düşündüňmi? Kimin taşakmy taşak däldigini bilersiň sen bir. Dur Gabaryna. dur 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 Pehlivan dur dur. gepleşip bolam sen bilen. Şimdi ah Pehlivan Gadyr gymmat baş gepleşip bırak. bolam sen Aýdyber bilen. aýdyber dostum dinleýär. Ben bolýam da. Ha, buna gaýytlar ben bir zatla soraýyn. Kana ýagşymysan, saglyklaryň ýagşymy? Ýanyň sagmy? Hudaýa şükür elhamdülillah. Sağ inamayla iş yapıp sen mi? Niye de iş yapıp sen? Hudaýa. Men Vatan üçin İstanbullu. çıkardım ben hoşum. Niye de iş yapıp sen? İstanbullu. Görünmüşsen son kudur videoya koymuşsan. Ay bratok ben gerek bolsaň nomerim bereýin. Häzir gabatlaşym Ma, diýseň kara nomer, nomer bir e sen neme Ay Toýda görünmeýän kapyp men nomer men birin plan görünmeýän. ýerde diýip Haydi sana görünüp kulağız kana. görmelidir na. Haydi kulağız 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 kana. Ben sana görünüp sen demiyor. Sen Ýoksa sen görünmeýän neme diýen. erkek olsanız gidinlerden Türkmenistan'da zadinler özüňize görkeziňler diyeyim sen. Hawa. Türkmenistan'da edin. Orada benim enem bilen atam etmeli. Ulan kellesi işlese de. Hawa. Bolýa Tamam. Dimitri sen Ulan eneň bilen ulan atan ulan diýemok. ulan Eneň ulan bilen ne atan varsa diýemok. Türkmenistan'da Sen Türkmenistanda Durun dostum bir minut. Sen Türkmenistanda var diňe eneň atan däldir. Başga da bardyr bir müňläp tanşyň bardyr var. ýokmy? Var. Var Ha? var. Olar näme üçin Et, hakyny talap etsin mi edilen var? bolsa? Ha, hak yokluğunu bilesen he Türkmenistan'da. Ýok. Hakkını Olar talap näme ed üçin hakyny hakkını talap talap edilen? eder tekrar. Ne için hakkını talap eden yok sen. Ular Hawa. bir anda hak yokluğunu bilesen Torka değil mi? Söz Hawa. azatlygy yok. Bizim ağzın bilen suwut etýän. Söz Näme azatlığı bu? sen özün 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 suud olsan bilesen mi? Tamam. Ben şu anda hazır ben şu anda hazır barıp Türkmenistan'a bardım. Narya bardım amdan yine şunu gidip başladım kışkırıp adam toplayıp sen koşlasan bana. Halk hem mi halk bir taraf olsa. Ne düşünmedim? Halkın hemmesi bir taraf olsa da şu nemeye karşı gitse e, şu prezidentin hazır ki Alparatan siyasatına karşı gidip hemen bir taraf olup prezidenti ayıramız deyip neme dursa sen koşulasan mı halka? Halk hemmesi bir bolsa Olar hemmesi bir bolsa. Sen şonu aýdyp otyryn şu wagt men sana düşündirip aýdyp otyryn. Böyle Seňem sen tanşyň kara, müňlerçe sen gepi bardyr başka diýen yere olar näme üçin diýen başka yere çykanok hakyny kara başka talap yere edenok. başka yere soğuma. Can dostum ben seninle normal gepleşip kara sonra veremiz Menem cevabımız. halkın tarafynda Mesela baryn dostum. soğutma. Menem halkın tarafynda baryn düşündüňmi? Hazyram, hazyram halk Halk Dur indi. tarapynda. halk Dur indi. halk halk Dur indi. içerde, halk Dur indi. daşarda däl düşündüňmi? Halk içerde. Ee, Dur indi. daşardakylar Dur dur dur. kardeşler. Daş, bizler onda it bizler onda bizler onda küçük da bizler halk emez bize Türkmen emez mi? Ben Türkmen pasportum var, kalk balojunu, kimliğim var. Sen aittin ya kimliğin var Ay olsa sen yazdın mı? Kimlik Sen aldyň, dur. işläp ýürüp normalny. Sen aýt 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 dostum, men söz beremän sana aýt. Men Sen, duramam. sen men şu wagt sana halk däl ýa sen pylan diýemok, ýöne halk içerde diýen düşündiňmi? Bärde 10 sany aktiwist bolup halkyň adyndan gürlemesin düşündiňmi? Halk gürlejek bol Näme içerde üçin, halk. näme üçin? Sen nirden Olar bilesen? olar 10 10 sany. hukuklaryny Sen bilen nirden Ay bil? bar müň şony sanak bolsa, müň sanak boldumy? Sen On 10 ne müň sany. sanak. Maňa Müň sanak diýen men şol, müň sanak diýen boldum şol. Hı. Müň sany müň sany müň sany müň sany halk bolmaýmdy. Müň sany toplansa. Halk bolmaýar müň sany. Müň sany türkmen. Müň Halk sany hal- içerde diýen, türkmen halk toplansa içerde. kim tamam. bular? A- tamam alsın onu da bize içeriye. Alsın Türkmenistan'a alsın açsın yolları bize tayar. Ratol. Sonlar ya barandan son nar ya barandan son hemmemiz yine kişilerimiz toplansak Sen var sen men aýdaýyn sen sen duguň var gepe aeroporta çenli. sen gepe sen gepe sen gepten kaçma dostu. Sen hazır Sen özün dosty dur özün sen öz sen ağzını erkekten aydıp git, durupsan gitjek mi? Dur yurda gitjek mi? gidecek. Ha? Yol açılsa Erkek bir er, mene er, bir bir dur mene dek erkek bir yan bir dur dek menemez erkek yan gidecek. gürleşer sen gitjek mi yurda? Sen şu Gidecek özüň ben aýtdyň yurda. içeri Конечно, aldın. beçilerimin yanına beçilerimin yanına varıp beçilerimi ulara günde şokolad alıp berip gidip haça alıp berip bolmaýdy. Bolýar. Ýa No sen только gideniň bilen halk oýandyr bilýän içerden. ne üçin oy andırıp bilmem. Ben sana bir zat aýdayım. Ya dur Bir zat aýdayım ben sana. Oýan- Pehlivan. Bilen gitjek mi diýen, Ne- gitjek ne- mi? Erkek yan gitjek mi? Bu Ne- Mardin getiren Tamam. yığınarlar. Bilýärmi Mesela- şony özüň şony bilýärmi prekrasny. Sen Ola. şo taýpa men baraýyn şul adam barsyn, şo taý barandan soň ýygyn aljagyny bilýäňä sen şony, dogrymy? Ay Sen bolsa şoňa näme üçin şony bilýän bolsaňyz, wagty şony bilýän bolsaňyz, boşuna gepleş, boşuna boşuna Ne geplemäň de üçin haýyş boşuna? ýene bir Böyle- aýdan böyle diýen hazır- agyr ýeri böyle- ýokmy diýen şu zatlar Giremizde etjek bu. bolsa diýen ýurduň içinde Pehlivan. diýen. Pehlivan. Durun durun karıştı. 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 Durun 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 yiğitler. Durunlar. Pehlivan. Berden ne berden ne Aýdyň, üçin müştek näme? zalutlar bilesen mi? Toplan otlar. Bilesen mi? Bilesen mi ne üçin Näme toplan otan böyle toplan? adamlar şun kitek birbirine. Burada birbirini tanımak için. Şurada Nar söz yabaranda, fazla. nar yaban Türkmenis Türkmenistan'a Evet. baranda ben Türkmenistan'a baranda ben direlişe e, nemege yine bu Bakti'ye ben arkayım barıp özümün planımı aydıb verip bilemem. Korkmanglar adamlar deyip adamlar korkmanglar deyip ben bir, bir zat çıkarıp bilemem adamlara bir o, ruh taydan Umut- östürüp bilemem. Desem mi? Bir özüm edip bilmem onu. Toka 100 adam 100 adam edip edip bola tolka. Bir gecenin içinde edip boladı. Hem adam çıkarıp boladı yola bilesen mi? Hem vilayattan, hem etraftan, hem kolxozdan. Bolmi bolmi de bolmi de pikir desem hem şu ne ki naprimyer rayonun içinde kolxozların içinde bir saatin içinde hemen çıkarıp bolmi de pikir desem mi? Yola. Bratok, bratok, men ýene bir gezek aýdan, king diýen, kill Sen kula- diýen Kula- Hazır var ha, hazır var ha. Pehlivan. Hazır, hazır var ha. Hazır Türkmenistan'da bir ýurdun içinde 10 adam, bir adam, bir adam yarılsa, bir adam yarılsa bilesen mi? Yani ki korkup duranlar var, ucu irdi korkmaktan ham irdi bilesen mi? Kattından yemekten irdi bilesen mi şona? Ben bir hün şokolad Men ýene bir gezek aýdan, şokolad king, berdim bilesem ne mi oldu? Bilesem şonu. Ýurdun içinde ýokmy ka diýen. Yine bizler baralı boladı. Mesela garanti ürünü. Toka yol açılsın nesip olsa kalk balozunu reis açılsın yine ön kitek. 3 reis 4 reis bolsun her gün. Burada hiç kim kalmadı. Burada Kadırgın 2 Men aýdaýyn milyon, 2 milyon yok. 1 milyon 600 bin var. 600 bin kişi gitsin. Makara Ulan sen- kadırgınmaz. Sen, aka. ne, sen Bir- özün tek pikir etme Burada- Toyka kara. Men näme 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 diýip ýene Ýöne sen diýen, sen sen diýen. Aka siz Pehlivan. bir mut çıkarıp hoş kadırgınmaz aka. Ine bu Azat'ı Pel- Azat alayım bir mut. Pehlivan, sen konstitusiýanyň Tamam. nämeligini bilýäňmi wapşe? Konstitusiýanyň Näme? nämeligini? Näme? Konstitusiýa halk üçinmi ýoksa belirli bir kişiler içinmi? Türkmenistany yiyen adamlar içinmi? Adalat ministrligi diňe halk üçin bolan ýurdun daşyndan ýurdun daşyndan diýmeli diýen nirde kanuny? Baro, baro ne Ýurduň ýurduň Haýsy ýurda diýýär, haýsy E sen Bir Onda minut. men sana bir zat diýjekde. Ýok, Hormatly bir zat ildeşler, diýjekde. hormatly watandaşlar, Murat giç Düşem ýagşy ine Bir kanuny minut, şek ýa ýaşyl, kanuny şekilde ýaşyl, Murat Düşemow ýaşyl ýol, bir minut, ýaşyl ýol, bir minut, bir minut, bir minut. Aha. Pälwan, näl, gowmy? Tanadyň meni? Gowy men E, bo, boljak, boljak. Diňle. Sen o video edipsiň da fiziçeski rasprava bilen eýderin, beýderin. E, gudratyň bar bolsa Berdimuhamedowyň bilen gelsene sen, ey. Sen aý, Berdimuhamedowyň Ey, bilen gelsene MTS, diýýän. MTS, MTS Diňle. diňle, sen diýdiň ha, sen MTS, diýdiň ha. MTS, MTS şol sana şol aýtjak bolýan lakamym kime aýdan oglany eýýäm men ož bildim aýtjak bolýan. Seni men büyün ertir bar ene şul şunça adamyň ýanynda 30 adamyň ýanynda aýtýan. Türk hökümete şikaýat edeý, götüň ýyrtaryn men sen fiziçeski rasprava bilen ugražat edip otyryn. Gudratyň bar bolsa gel Garaşýan diýen. MTS ol, Gel diýen. garaşýan ol başarýan Nomeriňi ne aktrisa ganjyk ol. ýaly. Diňle nomeriňi ne ganjyk ýaly öçürip goýupsyň da aýtjak bolýan. Näme men bilemokmy Izmirde gezip ýöreniň seniň? Üç ýyldan Näme sen bäri, üç erkek ýyldan bolýan bäri, bolsaň näme üç üçin sen? ýyldan bäri Diňle. kimem Pälwan sen var Diňle. ya kim vurduya Dur gideceksin. diňle diňle Pälwan diňle köp göze diňle. düşdün sen kim Seni vurduya gideceksin. Pälwan ben sana bir Diňle şey sen söyleyeyim mi? Sen diktator kim vurduya diňle gideceksin. diktator Berdimuhamed ey diňle diktator Berdimuhamedowyň şon ýaly goldaýan bolsaň diňle. Iki sany doganyň polisiýada o narkootdel tutulan wagty aýtjak bolýan baryşny çetýän wagty şu wagty gürlemeli ekeniň da twaryň öňde barany. Şu wagty gürlemeli ekeniň da doganyň polisiýada näle galanlygyny habaryň ýokmy? Ýadyňda ýokmy? Men ýok edip berip görkezemdi iki doganyň polisiýadan. Güýjüme men menmenlik satama. Guwanç men sen götüň ýyrtjagyňy bilýäň-ä. He? Azat, Azat. Nämeňe gülýäň sen diýen, ey. Sen diňle diýen. Tufan. Diňle Berdi, diňle Berdimuhamedowyň arkaňda getiräý. Ýekeje ene şon ýaly Berdimuhamedow söýýän bolsaňyz, ýekeje Stambulda şonuň goldawyna bir sany miting edip görkezde 1000 adam, 2000 adam bilen. Görelene ne haýsy adamlar Berdimuhamedow goldaýar. 29-njy madda laýyklykda osnowaniýa esasynda edip bilýäňiz şony. Türkmenistan konstitusiýasynyň. Ay muňa konstitusiýa düşündirme agam bu konstitusiýadan näme anlasyn Konstitusiýaň nämeligini bilenok aga bu. Bir maddasyny sonra bilmez o bu, bu nirden bilsin konstitusiýany. Ýöne çykyp öyle TikTokda neme e, neme reyting gazanmaya çalışıyor da. Bakçyk, bakçyk eşitýäňmi? Birazjyk emosionalny gürledim men. O fiziçeski rasprava bilen e men tvar eşden olsaň men sana konumu atdyma ýaşaýan öýümiň konumyny atdyma men sana ey. Gel da erkeň bar olsa da. Aýtjak bolýam nämeňize paşyrdaýaňyz da video fiksasiýa aşagynda. Nämeňize paşyrdaýaňyz diýýän ey. Ene maksat bilen erkek ýaly görleşdime? Men seni ýöne pälwan, men seni tapýan. Maksady özüň aýtdyň adam dili bilen. Ma maksat men jaň atdym diýip. Men sen nomeriňi gizlä, men seni tapyp görkezeýin-de. Eger men seni öldüribem 6 ýyl gözenekde oturyp çykmaly bolsam Türkiýe hökümetiniň, men oturýan da tvar öňde barany. Göreýin arkaňda haýsy döwletiň durýar seniň? Berdimuhamedowyň hökümeti durýarmy ýa Türk hökümeti durýarmy seň arkaňda? Boldy boldy Azat uspokойся boş ver bulara e, bespolezno da bir zatlar düşünjeksen. Bular var. Yok düşündirmek sana bir anda yok. Özü özü ya bir cahil ne konstitusiyadan ne hak hukuktan anlayan insan bugünkü günde gelip hak hukuktan konuşuyor da. Nasıl anlayacağım da? Yok sizi vuracağım, yok onu yapacağım. Sizin vaktiniz aldı. Sikimin başı az kaldı. Sen özüne Evet. dikkat et. Kim vurduya gideceksin? Yo nasıl amcayla uzu? Ben düşünüyorum. Yani. Söğünmelüke efir kapattırasan bolmasa ara. Ha, tamam okay. Özür dilerim de. Ya senin prezidentin yani Türkmenistan al yani hükümeti yani hükümetin prezidenti geldi. Yani Türkçe'de hazır. Bir minut, bir minut, bir minut. Seyirci olarak Dinle, geldi. O bir minut. Ya, tamam. Yaşlı yol, bir minut, bir minut. Böyle böyle. Dinle. Guwanç, Guwanç dersen adyň, pälwan. Eşdeňdämi? Men seniň doganyňy iki sany polisiýada işleýän doganyňy elim ýeten bolsa sen bilewerden menden gorkmaly sen. Men seniň götüňi ýyrtaryn diýýän, eşdeňdämi? Iki sany o Murgatda bar baryjnçeden doganyňy ýadyňa salaý da aýtjak bolýanym. Diňle, nom, nomeriňi hiç kim blok edenak, özüň gizlep sosial medialardan jaň atýaňmy? Erkek bolsaň nomeriňden jaň at maňa. Men seni tap görkezeýin da aýtjak bolýanym. Gudratymy görkezjek sana. Azat, Azat Meli karaňlar söýüşjek bolsaňyzlar bara e, liçkadan ýazyşsaňyzlar a. Liçkadan ýaz. Tamam. Bolsaňyzlar. Yok ol. Yok bu Pälwan Aziz hapise oturan da. Pälwan Aziz hapise oturan. Tamam geple Pälwan. Sen hem gep. Ediversin, Alo. ediversin. Alo. Alo. Yok. Salam aleyküm. Men Pälwan. Pälwan däl. Pälwan şu Men baydağı Pälwan däl. görýäňmi? Diňle Pälwan, şu baydağı görýäňmi? Näme üçin Näme üçin ters durandan men sana Alo. aýdaýynmy? Ya şunu Görýäň bu dämi Pälwan? bir geple otyr. Salam aleyküm Azat, oňatmyň? Boljak. Aýdyber. Baydagyň ters Baydagyň ters bolanyny görýäň dämi Pälwan? Gudratyň Oňat bar jan bolsa saglyklaryň döwletiň bilen bar geläý, bana. döwletiň bilen. Şu baydagy Var ters sen çewiren hem. üçin düzeltjek bolup geläý, gudratyň bar bolsa. Türkiye hökümetine, Türkiye hökümetiň arkaňda durýan bolsam geläý da, lüboýyň äçjek bolýan. Bolya bolya. e, di- Давай не надо так. Adamlary şu ýagdaýa getirdiler ki ora janyndan geçdiler bar hemme zatdan geçdiler doýurdylar o. Pälwan Yok. gaty görme hakyky bar hakyky doýurdy o bu seniň izwinäýs конечно prezidentiň bar Gurbanguly Berdimuhamedow. Yok. Ay, Olacak ne Pälwan olacak? Bu yine şu çıkan Pälwana adamlar boş var ya veriň yok. Karşı çıkan adamlar. Alo. Bir mut duraý da Ya, dostum. Aha, davay de. Aha. Pälwana Aýdyber. bir juda alma o provokasiýaly. Gaýrat etdiňmi? Haýyş. Efiriňiz zaýaly, virus ol. Birinjiden adam öjük durýar. Ikinjiden hem Pälwan aýdýar, ýurduň içine gitdi. Açsyn onda arkadagyny aýtsyn, prezidente, diktatoryny aýtsyn da, YouTube'lary açsyn da. Açsyn şo YouTube'lary. Halk aýaga bir günde galmasa men köçä çykyp kesip taşlaýyn men. 100 100 100 Yok. prosent var ha. Yok. Pälwan eşitýäňmi? Yok. Dinle. Sosyal medialary açsyn pirmeni halkyna şu şu taýdaky bolýan zatlar göräýse var ha. 100% var ha. 100% şu şondan diri ýeri galmaz o. Halk Asfalda bilen oýnaýar. ýüzdüreli, asfalda. Asfalda ýüzdüreli. Açsyn o da pälwan, açsyn YouTube'lary açdyrsyn. Açdyrsyn TikTok'lary, sosyal medialary açdyrsyn. Erkegem bolmay bir günde halk var ha. Ýa gowurup iýmese be tüf ýüzme diýinler ha. Ona Yok çüýr zaten paramdan almasynlar ha. yok bir zat Efiriňiz diyecektim zaýaly. zaten Zaten değil mi? e, bir Mümkün zat olsa aýdaýyn bir Mehmet. minut. Aýt Şey, aýt. dinle Pälwan, seniň nomeriňi hiç kim blok edene ilk bilen gançyk syrama bärde özüňe hype gazanjak bolma. Ola bir. Ikinjiden lüboý wagtyňyz men hiç kimden nomerimi gizlämem. Ola iki. Üçünji. Seniň diktator Berdimuhamed e, ba bağışlarsyňyz jan geldi. Seniň diktator Berdimuhamedow hökümetini agdarmasa millete şu millete var ya şu millete nälet olsun çok bolýarym. Haçanda öz halkyna genotsid eden tvar olan bir hökümet ýolbaşçy bolan wagty gaýtjak bolýar. Iň bärsi sen o prezident diýen adamyň prezident eme däl, iň bärsi konstitusiýany bozup gelen prezident. Bir 2003 kanun ýylyň bir konstitusiýasyna kanun laýyklykda gelen adam prezident o. saýlawlary diýip kanun ýokdy o taýda. Pälwan, seniň prezidentiň aýdot ýene häzirki madda laýyklykda 29-njy madda laýyklykda gudratyňyzy görkezin-de daşary ýurtda gudratyňyzy Berdimuhamedowy goldap çykyň-da 1000 adam 2 2000 adamda çykyň-da görelik da näçe adam türkmen hakykatdan milletiň saýlanan prezident bolsa. E, bir zat Yok diýen ne? Yok yok bir Çıksa zat diýen de bu çepekçilerin näme peygamberi Berdimuhamedow olmuş. İmanı hem hükümet olmuş. Yani Allah'ı hükümet olmuş. Bular artık kişi ne şahsiyetini satmış. Yani insan ruhunu satmış onlara. Huyet można bular. Mümkün MTS adam meň bolup bilen bolar mı? görüş, MTS meniň bilen görüş, MTS. E dinle, şu şol a, meniň lakamym aýdan adam bar ha şol, pa, pozivnoýym aýdan adam. Men şonuň bilen seni götüň ýyrtyp görkezeýin de bağışlarsın beni. Şol adam bilen bile. Daha efirde söýüşmeli de nime efir soň Bolya, bolmasa bolya saglygy ýene bir zaman. Ey Yani pälwan pälwan o bu MTS sen boş. Pälwan köpeğe köpeğe bak demedi. Şey, Ne ne Guvanç yurdun popróbuý. peşinde. Pop şey, näme pälwan mı näme sen adın zaten Al tip, tip tipinde bile hayır yok bile. Tipinden kaybedersen pälwan sen. Na samom dele da bile insana benzemsen de eşek eşek senden daha simpatiçna. Yemin ederim. Lebo bir tane bir şumarayı görkesen bile seni bile reddeder. Na samom dele söylüyorum. Sen E kimi hany tehdit baryp edeceksin? meýli, hany baryp Türkmenistanda primerno ediň erkek bolsaňyz diýen Azat näme üçin al kitler, näme üçin primerno aýtsaňa şony Guwanç, näme üçin al gidip oba şu taýda Az etjeginem ederdiler häzir. Azat Isakow, Murat Düşemow olar Murat Düşemow bir süri nemeler bar. owa Syýasy ne tutluklar çok bar. Şular öz hakyny talap etmek üçin, owa söz azat mesela bolmagy üçin şular şota içerde. Bilýäňmi şony? kurs Sen prekrasno bilýäň ýöne özüňi durakly urýaň näme, pälwan. O samsygy blok edip Yok zyňsaňa dogan iň gowusy yok başga tema geçi şey gidelim boş ver zaten bir, onun bir zat köpekçileri aýtjam da bütün dünya eke biledir Türkmenistan biledir. lafyňyzy bölsem de bir zat aýdyn. Mesela Hursana Ismatullaýewa koronavirus zamanı yani hastanenin yani bolnisanın çok yani ağır durumda olduğunu Ministerstwa ilettiği için iyi onun hem neme Ministerstwadan da nito atvet geldiği için isyan ededi bu. İsyan eden için hem az içeride yatan. Düşünsenize yani devlet hükümetten bir neme pe, ne, hükümetten siz hö- yardım istesiz onu hem size vermediler. İyi siz hem isyan eden vakti alıp gidip basar. Murat Düşenfün mesela vatandaşlar hemmenizde Murat Düşenfün videolarını görünler. Murat Düşenfün YouTube'a yazsanız da göresiniz. Şunun mesela kanun şekilde kanundan çıkmadan konstitusyaya göre hareket etti. Alıp gidip adamı bastılar. Hani Türkmenistan'da söz azatlığı vardı. Hani devlet adam üçündürdü. Devlet verdi Muhammed için. Başka hiç kimin için emez. İyi yine bu çepekçiler var. Yine bu var İçeriden için. diye. Hany näme üçin içeri aldy şony? Öz söz azatlygyny ulanan üçin. Bilýäňmi şony? Yani. Janyndan geçdi şo prezident ine şu bara janyndan geçdi şonuň üçin söwendir primeni, söwendir edendir agzyna gelenini aýdandyr. Şolam bir söz azatlygy bolýa adamyň. Näme üçin etdiler içeri aldylar dogrymy? E sen dur häli Doğru. primeni hä srazy içeriden çykaryp bolmaz ony. Halk bir aýaga galsyn. Yo, Şu bular Pälwan halkında Teke bir halkın nervisi bile oynap gör oturan. Draznit ed oturan, ed oturan, ed oturan. Bu etmeye devam etsin. Ama Türkmen halkı ö- öyle bir böyle bir kalkınma yapacak ki, böyle bir revolüsyon yapacak ki buların bile ne bileyim artık çoluk çocuğu bile ortada kalmayacak. Yemin ederim. Çünkü o derece bile halk bile oynatıyor. Bu bular öz çepekçiler, öz çevresinde bunun iki tapadlar ne pik çıkavuktur, odur budur. Ne jizini, ah kuyutsunu bolanları tapadlardan yine vatan güzel, vatan güzel dediler. Oysa ki Nasamceli Türkmen halkını bular bilmediler. Nasamceli vicdanı elinde olan Türkmen halkını daha tanımadılar bular. Tanıdığı zaman da artık geç olacak bunlara. Ýenem bir zatda wot şuň E ýaly bolýa çepekçi Ýöne e, moderator o pälwany neme etseňizler, blok etseňizler. Baktık blok Boş etme söz ya, diye. blok etme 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 doğru etme. Yo yo yazsın otursun, yazsın Ýenem bir otursun. zatda Hı. aýdyp Bu geçesim çocuk geler şuň ýaly Pehlivan var ya bu çocuk çepekçilere belki de kim vurduya gidecek ben aydın. Yemin ederim çünkü çok insanın nefretini kazandın sen. Sen kim vurduya gideceksin. Öbürküye Pehlivan götünü zar zor kurtardı ama sen kurtaramazsın çocuk. yaşıl yol yaşıl yol bir dakika baktık bir dakika. Halka Pehlivan prezident yok ederdi. Pehlivan eşidýäň meni eşidýäňmi? Nesip bolsa var ya nesip bolsa Mara barıp boynuna köpek zincirini asıp Mara Gres'te seni aylantıracağım ben. Allah barbara şayat bolsun Allah şayat bolsun nesip bolsa. Meli meli yazsın yazsın o. Ýenem bir zatda aýdyp geçesim geler şuň ýaly çepekçilere Wot siz özüňize uverin. Hawa ýurduňyz gültek problema ýok. Tamam sizler näme işiňiz bar? Tamam biz ýalňyş konuşuyor, ýalňyş bolsa bizleriň dediklerimiz. Если siz за спиной еще не чувствуете, näme bize karşı çıkosdular? Yok. Kana Demek ki bir bokumuz var bile suka sen kiteke köpekleri bere verediler o. Yine meyle o gül yalı yurdumuz var doğru. O e, problemamız yok. Doğru mu? Aslerine çepekçiler hemmesi de çıkanı bir de iki de Türkmenistan'ın içinden çıkadron olmasa kalan hemmesi daşar yurtta Türkiye'de hemmesi çıkadronlar var ha çepekçilerin. E neme, neme Türkiye'de neme işleyen siz? Aňyrda gül ýaly işiňiz bar bolsa, iýmäne zadyňyz bar bolsa, e türkde näme işleýäňiz-ow? Bular iti kowulan gibi kowuldy. Bäriye gelip Akoýçynyň žizini gördi. Indiyem bir ýalakalyk ýapsam da bir hökmete geçebilir miyim, işe geçer miyim ya da bir avtoritet kazanar mıyım? Onun o sadece bularda. Başka hiç zat yok. Bulary kim kalakan awtoritet kim Ya nere şu koýada Pelvan diýen var ya, Obalaryn Pe barar, Pelvan diýen lýuboýyny alyp eke bir zat görseňem narda şu bir köpekdek žizin görüp gaýdanlar biri şunlar bilesem ýemä ya nanyny it, tapman. ya itin gününü görüp Haw. gelenler özçe bärde gelip bir yalakalyk yapayım belki Türkmenistana gidip bir bir yerlerde işlemendi. Bu ine men kara ine şu Pelvana sen ya maşgalana diýen sen piç gavno Süleyman Tursunbaýewa o şehit mi boldy? O özü taýak ýedi dan öldü diýen adam düşünsene. Süleyman Tursunbay tanysyrlar da ine urulup öldürdü. O näme geroý mu? O näme zat mı diýen adam. Çocuk başkalar tarafından yani darpe uğradı, şehit oldu. I onun üstünden hem neme eden adam bu. Kandak desem. A- aşağılayıcı konuşan adam. Zaçumarit bile. Gavno. Şonuň şonuň enesi atasy bara, enesi atasy prezidente çe ýüzlendi. Hany iş açyldymy, tapyldymy? Ýok. Näme üçin tapylmady? Patamu şto edeni hem şu özüniň ýegenleri, ýegenleriniň ogullary, ene şonuňki tek. Ýok, näme garaň, näme o ene ene atanyň beçesi öledi. I üstüne bütün MHM-şlikler, polisiýalar şolaryň oba obasy Daşoguzda ekende men bilinmän tam olarak ýerini. Polisiýa durady. Näme durady ýani MHM-şlikler şolaryň köçesinde durady. Ýani informasiýa çykmasyn diýip, informasiýa çykmasyn diýip. Muny hem bir jizim bolan dä. Lütfü bizler yaşamalı ya intihar edeli ya hem savaşarak ölelim. Ya bizler min yıllık bir Türkmenler yani min yıl tarihimiz belki daha da köp tarihimiz var. Bizler İşte ne zaman şurada bugüne düştük ya? Bizler ne zaman bu kadar ya bizlerin üstümüze yanlış anlasın anlamasın artık da bizlere zaçumarit etti bu hükümet. Nasıl işte amca? Ýaşyl ýol. Bak, Näme? hele şunuň ýaly-da biziň neçde kyzlarymyz zorlandy, çerrewler, aş ýegenleriň elinden, neçde paçalar öldi urlup. Prosto biz häzir bärde ýokarda daşara çykanymyza bu haly birde birtdesi çykdy biz şuň ýaly kyzdyk. Sen mundan näçe on ýyldan bäri, 20 ýyldan bäri dowam edip oturan zulumlyklary bar ya, olary tek-tek çykarsaň, diýeň nähili bolar. Zaten Oturanlaryň ýegen boklaryny bar ha, oho, bilet. Haly ýurda baryp ýurt düzelen soň ýüze çykar, nesip bolsa inşallah. O bular o Dubai du, du, prosto primer Dubai'daki bile otelleri yegenlerinki o. O 18 yaşlı bir patsan kandak o, otel alıp biledi Dubai'den. Dubai bir de Emirates bu. Dubai o, o, hele mele yer değil yani. 18 Halkın yaşlı bir mi? Ony ýergeli oturanlar, şolar şonuň üçin baý oturan. Yok. Halkyň özi garyplaşyp bar, gedaýlaşyp bar oturan, olar baýap bar oturan bar. Yok. Halkyň Düşünse, puluna. yok. Evet, düşünsene. Sen standart bir pasportu alıp bilmişsen, pasportu yenilep yurduna girip çıkıp bilmişsen. Ama ular Angliyada ev aladı. İstediği zaman özel jetlerle Angliyaya gidip geledi. Nämemiş? Hök näme bu prezidentin yeğenleri. Ya hem nämemiş? Bir ministrin yeğenleri. Ama orada genosit bolup oturan, halk ölü oturan, halk ne günde buların sikinde değil. Yemin ederim. Merak Tamam. etme ki Tamam. Tamam. Yok. Genosidligi dawny o genosid bilesenmi? Ýani ki Uje ýurduň içinden ýurt kurdy bunlar. Aşgabada girmek bolanok, propiska bolanok. Bilmem ne gör bolanok. Bolanokdan başga zady bilenok bunlar. Yok. Işine Türkiye'de gelince bilýär. Bizim Onlara millet böyle Masanja'da biraz Hökümete, Bir adam hökümete, değil ýerlerine, prezidente hemme zat bolýa-da halka gelip näme üçin bolmaýar? Näme üçin halk şolaryň etýän zadyny edip bilmeýär? He? Yok. Näme Bir üçin zat azatlyk diyeceğim de. kulanyp bilmeýär? Şu patyşany bile urup çykardy anasy, enesi, anasy atasy çykdy. Näme üçin şu kim uran bolsa, hadi ýegenler olsun, может да вот действительно. e, bir milletparazlyk bolup uruş boldy öldi. Hany şolary telewizora çykarmadyň ha o gelip bilet o kyrmy arabada kyrmyzyda geçeleri çykaryp video telewizorda agladyp onlary bilet ha? Merdan. Bir mod. Merdan çilim çilim sende barmy ke? Ne? Hawa. Çilim Ýaňy çilim bar. sende barmy? Çilim. Yok. Yok az önce çektim de bıraktım ben az yok. Maňa prezidene geldi ki şoň üçin soru tutmam bara. Tütün tüketmeye reşit olmayan biri biriyle etkileyebilir dedi. 10 dakika boyunca başkalarına canlı yayını videonuzu bulabil, bulabilmezsiniz sınırlandırdık dedi. Ay bile. Ha, bile şey özür dilerim de çilim çek oturan tip Ben de az önce çektim. Straşno 10 dakika geçer gider. Ova söýünmäňler pirmeni ova çilimem çekmäňler çekiň ama ýaşyryp çekiň ne bara. Soň Tamam. efirler şony kitak kapanar gider ova soň karaşmaly bolar ýene. Ýanki giren dalboýap bar dostum. Ýanki Hı hı. girden o Evet, Kipr'da pehlivan. video çekip başladı da bu özem aktivistler kaynap mitinga çıktık zat ettik. Bu yok. Son bir imsimlik oldu herkes de öz işi bilen yine Tihonika oldu bu YouTube'da çıkadı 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 bilen. Sonunda geldi de iki de video çıkardı. Yani ki terminaldayken bu hayvanın izine düştük mü? Vın yok bu. Soraştırıp başladık mı? Yok. Bütün yani ki suratlarını dargattık bu hayvanın her yere. Kaçık gitti Kipr'dan. Yani Meyli Kipr bu meyli. çerçeğin içi tek yer problema yok onu tapmak. E, e, Eke bir zat diyeceğim de. Bir Pirmeni bar için Kipr barda kaçtı tamam. kaydı bozuklar nememez o. Bizler için bir çözüm emez bizlerin çözümümüz başka bir zatlar. O, o bizlerin zaten meselemiz unaka. Ya Kara şu ki o, bilmeyenlere in- söylüyorum o da ya insanın nereden statüsü kaynaklandı neme bu bilen sen haramzada? eke. Eke o insanın statüsü neme yine şu pelvan diye çepekte unitazın içine atacaksın gideceksin eke. Yoluna bakacaksın. Hedef olar değil. Ular sadece bir nasıl desen yani tuvaletten bumaga ya tuvaletten bumaga desem tuvaletten bumaga hem özüne alınmadı. Yani değiştiremezsin. O derece insanlığını satmış, bir kişiselliğini satmış. Hani samый последний insan dediler ya, yine şu eke. Yani ular bile uğraşmaya değmez yani. Çünkü çepekçiler yani bildiğin çepekçi şımara şımarası ve ey yani ya şular hakkında bu zaten sen var ya yine şuna boğazını koparasın geliyor da adamın nasıl amcalı. Dogancyklam. Of. Şolaryňam şolaryňam derdi biziňkiden beter. Ýöne olar derdine derman tapmak üçin bizi günäkärläp, derrew tiz wagtda bir zada gazanmak isleýärler, bilýäňmi? O zaten belli de. Olaryň derdi biziňkiden hem beter. Ýöne bizleri günäkärläp, öz derdine derman tapjak bolýarlar. Bizi oda Sag ol. ýakyp, gyşda ýylanjak bolýarlar. Emma oňa biz rugsat bermez. Olaryň derdine derman bolmana da biz kömek etmez. Olaryň her birisi eden işine jogap berjekdir. Biziň öňümizde däl. Türkmenistanda goňşy golamlaryna, kösenýän dogan garyndaşlaryna we dost ýarlarynyň öňünde beriljek soraglara jogap berjekdirler. Sebäbi olaram görüp oturan bara. Sanksiýa sanksiýa ýaklaşdy Gurbanguly Berdimuhamedow. Awa, şoňa garaşýas biz. Arkaýyn sanksiýa ýaklaşyp gelýär. Yok Nesip bol. şey lafınızı böldüm de bir şey diyeceğim de bu ç- çepekçilere yani e, bile ularak da gepleşesim ben. Boş Bütün ver dünya o. Yok eke bir Boş ver. zat diyeceğim de. Yok eke. E, Bu, bu, bir da bir zat bütün dünya senin prezidentin üstünden güledi. Komedyalara çıkardı. Вот смотри bütün bile Germaniya, Hindistan medyalarına baksan senin prezidentini zaşumarit edip bunun tek kandak desem sen askar bilet dedi. Ulara bir ağız bir şey dep bilmirsən. Çünkü biləsən ki senin üstüne tükürüp zaçumarit ededi. Onu sen prekrasno biləsən. Ama yine Kim o? gerçek yok. E, he. Mı? Hı. Ama gerçek halk, gerçek halk artık ucu canından bezip çıkıp ucu Ben müzat ben eden vakti çıkayım bir sen men Farhat Hı, diye sonra hı, Allah'tan bak. hı. Yani gerçek halk Vatan indi üçin çıkmaya abi başlayan vatan. vakti gerçek halk çıkmaya başlayan vakti sizler çıkmaya başladınızlar. Daha evvel neredeydiniz Paşinyanlar? Daha evvel halkı düşünmüştünüzler. Daha önce bir. Ne hasta gösterettiňizler ne başga bir şey. Sizleriň hepinizler proje. Gerçekten proje. Hepinizler böyle Ýa devlet. näçe şolar bizi günäkärleýärler. Ne bu? Sebäbi olar şatlygyň öňünde, şatlygyň gözünde watan dönük bolmajak bolup, bizleri günäkärläp, özleri kösenýän adamlary görkezýärler. Brat, bratjan onuň ady Şatlyk däl, Şatlyk Jemal, brat. Onuň ady Şatlyk däl, Şatlyk Jemal, brat. Täze at Salam aleýkum, E, Ferhadyň garyndaşy ol. Hä, degme. Direliş otur götüň gys meň garyndaşym däl ol. Eý, iki sany daýza saňa ýaman sögüp çykyş edipdir eken şu gün diňledim aýdaýyn saňa Döwlet Baýhan bilen kim diýip duraýardy beýleki beýleki. Döwlet Baýhan diýä harama oý. Döwlet Baýhan bilen Direliş Döwlet Baýhan bilen Rozwaýa meniň çykyş edenimi görmediňmi? Seni söýüpdirler. Seni A menem şo söýgimi, menem söýgüsini obratny söýgi bilen gaýtardym olara. Eşitmediňmi wideomy? Sen hereketiňi dowam et. Boldular pohodu. Sen olara güýmenme. Men seň beýleki efiriňe garaşdym an sen maňa diýipdiň beýlekileri analiz edip gowy neme goýjak diýipdiň men iki günden bäri syn etýän goýaňok sen eliňi sowatdyňmy ýa? Ýok ýok ertir nesip bolsa goýarys o efir neme çykyşlar dowam eder ertir Direliş senem gel, Bagtyýar aga-da gelsin, Merdan-da gelsin, Murat Kurbanowlar-da gelsin, ertir meň kanalymda zoom bolýar nesip bolsa. Podpisçik Aferin. müňe ýetdi. Ýigitler, eşitdiň, Ferhat direldi. E, balet edýärler ey saňa. Olar ýa Ey, video goý goý pizde balet Direliş, edýärler. direliş. 1003 podpisçik boldy, iki adam galdy seni ýetmäne. E, Ya asıl Oglanlar meseleye balet geçelim. edýärler video roliklere var. Şey, kişisel şeyleri bir kenara bırakalım da şu an 23 Tamam. kişi 25 kişi var eken de 25 kişi Allah. de şeydir. Milletim korkunun acayip faydası yok. Zaten yani kul olarak yaşatsan. Gerçekten inan ki kötü günde yaşatsan. Senin bir şahsiyetin Evet, olmaz. evet, Senin bir devletin olmaz. Türkmenistan bir maşgalanınki emez. Türkmenistan hemmemiz. Şu oturanlarınki hem bizim hem hemmemizin. Korkmaň, o korkmaň. Korkup nireye çelli yaşardı o. Iň bir Türkmen ya bütün Sever Nasiya görün ha bir Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan ha şahs on brat Avrupa. Ya Türkmenistan ne ne Türkmenistan blat. Samı blat Vatandaş bedny blat. Taky tagam ne döwletimiz kaldy, ne ýerimiz kaldy. Daşary ýurtda gul bolup, hawa, nämene işläp ýörüs. Şonuň üçin indi mundan soňra boldy indi. Gorky, gorky diýen zady aýryň-ow, aýryň. Gaýrat Indi ediň. mundak temaga geçeli watandaşlar gorky ürküni koýaldan ýaňy Türkiýene neftigazyň dawasyny çözüp oturanty. Men baryp girdim dany men aýtdym çoty neftigazyň puly nerde bir aýtkan desem öçdi soň. Indi şo temany gepleşeli. Bu neftigaz direlişe sorag bereýin men. Neftigaz halkyňkymy, prezidentiňkimi ýa döwletiňkimi, watanyňkymy diýip sorag düşdi. Indi bular diýä, bular puluny çykaranok zawodlary prezident gurdy diýä owa zawod prezident jübüsinden çykaryp gurupdyr-a. Şoň üçin indi diýä bu neftigaz kimiňki diýä direliş saňa sorag berýäs. Watandaşlaram gyzykýandyr uje 30 adam boldy. Neftigaz kimiňki direliş? Indi bizem düşünmändiris, ýaňky samsyklaram şeý diýä. Merdan Seniň janym mähriban doganlar, Türkmenistanyň ähli ýerüsti, ýerasty baýlygy her bir Türkmenistan raýatyna degişli, her bir türkmen raýatynyň hak-hukugy bar şo zatdan. Emma gynansak-da ähliňiz bilşiňiz ýaly, gaz turbany özümiz çekýäris, gaz uçarçygy özümiz gurnaýarys, ähli zady özümiz edýäris. Ha? Men Aýdyber, aýdyber. Merdan çekip bolsun ondan sonra girersiň dedim de. Az maňa predupredeniýe geldi bara. Ha. Seret dowam edin onda. Ýagny Türkmenistanyň içinde ýerüsti, ýerasty baýlyklarynyň ählisi türkmen raýatlarynyň her birine degişli. Her bir adamam şondan peýdalanmaga hak-hukugy bar. Emma welin gynansak-da bizler özümiz gaz turba çekýäs. Özümiz elektrik toguň symyny çekýäs, özümiz tok uçotçyk alýas, özümiz gaz uçotçyk alýas. Her bir zady özümiz etýäs, sym agajyna deňeç, ähli zady çykdajyny özümiz edýäs. Bular gelip bize uçotçygyň puluny töle diýýärler. Ha. Gözüňi getirin sen. Hawa. Şlanga çekseň bolanok, demirden turba çekmeli diýýärler. Kabel turbany ýerden gömmek bolanok, simagaç gurup ýokardan çekmeli diýýärler. Emma halkda pul barmy, jaý gursunmy, iýjek içjegini tapsynmy? Hä? Haýsy býujet edarasy näçe aýlyk berýär we aýlyklaryň bahasy näçe, bazara girende harytlaryň bahasy näçe? Iýjegini tapsynmy? Ýo, sen muňa Geýjegini Ahal City'sini tapsyn. diýsene. Ahal City'sini diýsene haramzadaň. Bir ýarym milliard dollara Ahal City açyp goýupdyr. Halk o taýda magazinde oçura dur-ow. Aşgabatdaky Elitkaň pula 300-400 müň dollar. Ahal City'ň puly hudaý bilýär bir million dollarmy näçe. Sen bir halka Esko birinji hoş bir geldiň. aýlyk ber. Esko hoş geldiň. Ha, Esko Dogry, seni oňat sorap otyr ýagdaýlar, Türkiýede ýaňy özler girip menä ýaman kägürläňiz, haýyrdyr, ýuwaş, ýuwaş. Oňat ýagdaýlar. Meniň badymy saklap bilmersiň, men şu wagt Eý, ýadymda. näme, näme, näme etýärsiňiz, eý, näme? Meniň özüm gazly oturan hojalyklary gördüm. Gazly otyrlar. Gözüňi getir, şolar ot ýakyp otyr. Şolar ot ýakyp, ot ýakyp nahar bişirýär. Şolar elektrik bilen, seret Türkmenistanda. Şolarda gaz ýok diýýär. Şolarda gaz ýok diýýär. Esko bugünkü wideo nähili bolupdyr? Ey bir bir gün çykarasyn, bir gün çykarasyn. Gülýän ýurdum o. Men bir zat aýdym, gülýän ýurdum o. Otura durup bankomatlarda aýlyk alynýar. Otura durup gidip çörek alynýar. Otura durup gara paýok alynýar. Mundan beter näme gerek? Belki bolmasa şeýledir, Esko näme sebäbi görenimiz diňe şo-da, kiçjikligimizde ulananymyzda diňe görenimiz şo. Eşdäňmi? Ýaman gowy gürrüň edip otyrdyňyz diýip ne bar, Nuryň ýanyna baryp şu gürrüňleri Nuryň ýanyna edeliň diýip otyrdym. Bar. Farhat, oglum sen nirde? Sen gündiz elini çyradan tapaňokla. Esko. Tapyp bilmeýän men indi gerekli adam bolup gitdim uzaklara. Aýralyk sazy Mawguli diýer. Sen maňa diýdiň durdurma oglum. Istanbulda däl men bileňokmy? Hä gitdiňmi? Tekirdagda. Tekirdagda. Ýo men ýa. tek. Näme Tekirdagda sana moda boldy. Men Tekirdagda. Antalýa diýip Antalýa. Ýa men Tekirdagda. Ýo men ýanymda ana o komnatda tiş bar. Näme Esko? Türkiýe ne seni sorap otyr adresini çalyşmasyn diýe ýaňy girip ýylan çakan ýaly diýip çykdym haramzadaň. Gir Gunçaň efirine seni sorap bir sagatdan bäri jowranyp otyr. O ýalaklar bar. On ýalaklar men agzym bozdurman. Ay boş ver şolar. Börek iýdim, manty iýdim, ejem gelmedi. On ýalaklar üçin agzym bulap oturman. Ay şu kuhnýada belli bir laý bar. Hawa, hawa, şu kuhnýa ýaman tanyş kuhnýa, aýdyp oturmaýyn efirde. Ay näme Belli belli täzelik bar indi kuhnýadan hereket belli nirde nämeden? oturan. Hereket nämeden başlamaly? Düşmeli. Birleşmeli. Birleşmeli. Meni Jemle efire ertir alyp nesip bolsa bu biljek Ferhadyň barmy? neme ýutubynda zoom gepleşik gurnaljakmyşyn bizlerem çagyryp oty. Ha, Nesip bolsa Esko senem bararys. habaryň olsun linkini ataryn nesip bolsa. Farhat ýaman Men üstüne ýutubymda ertir birinji zoom gepleşik. Görüntüli edip başladım. Oğlum men bara şunu aýdan diýip näme etdim bara. Buram Farhat tany diskden habar bolmadymy? Disk aýtdym a öýde dur diýip sana. Aljak geljek gelmege diýdiň sen gelmediň şo gün gitdiň gaýbolduň oglum. Hä, durany. Näme boldy kamera Allah Allah. Alo, görünýärmi? Görünýär. Näme? Gelýär öçürsene. Menem derman içýän aýak aldyna seredäý, Esko. Patişa but patişa diýä. Eý kim bu men meni efire alyp biljek barmy? Gorkmaýan bar. Näme diýýäň Esko? Eý patişaň bar. But patişa. Gaýrat et bratan. Sen patişa tak but patişa. Neme? Aa, Jammat aga näli? Neme? Farhat, sen nomerini bilýäň sen? Hawa, hawa, bilýän, bilýän. Habarlaşarys Esko. Ýok, häzir maňa bir dönüş ýapsana, men seň bilen bir wajyp gürrüňim bar. E, bilen maňa jaň Boldy, edýän boldy, oňa wajyp habarlaşarys häzir. Häzir Ýa, sen däl bilen şu efir ýapylsyn, mende Saňa nomer degýär ýok. taýyň bir uja. Taýyň ujy ikidir diýýär, diýýär, saňa degýär. Esko, mende nomer ýok. Ertir men bir nomer alaýyn, nesip bolsa, Allah nesip etse. Maňa, maňa artistlige neme etmede däni mara jaň edeýin diýsem bir boý adamdan bir dogaýlap goýsaň onuň yzyna çykaryn. Aýlaryn, aýlaryn, dur häzir, Sroçno häzir ýöne, däl ýöne, sroçno. aýlaryn. Sroçno maňa bir Ne? emjek iýdirme, gaýrat etde däni. Tamam, näme boldy? Ýok, sroçno sen jaň et diýdigimde düşünýänsiň-ä, şo aýdyp oturaýyn. Boldy, boldy, garaşjaň ederin häzir. Şuny Boldy. görelän şu kim, şuny bir görelän, gorkmaň meni alyň efire diýe, kim eken o, biz gorkup otyrys ondan. Ýok, o näme, öňem bir girdi, men tanymaýan, şoň üçin alamýogam bir men. Gorkmaýan bolsaň efire alsana, gürleşeli, Esko, pokaži, što ty, mujik wsem diýe. Alyň hany Bagtyýar aga. Ýok, ýok, ef, ef, Ankara gepleşjek adam bolsa, ene liçkasyndan ýaz, patişe. Owa girjek bolsaň Patişe. gepleşjek liçkasyndan, Bratan, bu patişe. liçkasyndan gepleşiňler. Aksent Esko bir gürleşeýin, biz aksent gürleşeýin. efire girip bak. Patişe, bu patişe, bratan. Dagmada liçkasy. Patişe, bu patişe, bratan. Ya bak, bak diye, Bagtyýar eke alyň kany, göreli kany kim o patişe. Bolmanda. Ya, Öňe girdi da Esko meýle. Hayır hayır diyorum. Esko, ýagdaý tüpesti. Esko, ýagdaý tüpesti. Ya men ya benim. Ey, direliş süzülme, patişany göreli kim bolsa. Bolmanda. Daway Öyle sen Esko. bolmanda. Ha, Tamam, daway bratan. habarlaşarys. Sag Fakat bol. bunu öyle dönüş yaptın yine oğlum. Garaşan. Tamam tamam. Oy nerede? Ya şey görüşecek. Bak bratan. Ya şey. Ha, sen nire gidip barýaň? Dura patişa gelip otyr. Sen nire barýaň indi? Patişe gelip May patişe bilen aman bu patişe dik salamlaşalım. Dura neme çykdy ol direliş çykdy şoňa diýen. Patişa gelecek. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Aleykümselam. Patişa hoş geldiniz. Hoş Salam. bulduk. Ne потише, потише, да прикол sokakta. Orada ya то потише, это же вы тут громкие все. Ana sizin mitinge çıkanınız prezident geldi, çıkar, şeyler, beyler, gidelim. Ya Patişa var bize da bilen sen yalak bizden olabilir. prezident Bu gelen patişe patişa bolup diyor. otyrys. Normal meke can sag mı? Ya Yok, var da ha sen şimdi şekilde bu pajın patişe diyor. orada, Bilen böyle olmadı dedi. Bu patişe olsa bilen bu patişe dedik Bizi ya bilen. Edis. Owa daway bir koysa, owa normalny gepleşeli da birma bir da. Hmm. Arkadam gepleşen gepleyen olam geple düşüner ýaly bolan ýa. Ya mene var Tamam düşünür dur. ölüyordum bratan. Batik mene düşünür ölüyordum şu adamlara da innem düşünür öydüm. O şoň üçinem выживают они просто не знаю, да. Боятся Farhad они, gep наверное, из власти, вот поэтому они вот разговаривают, вот, у нас все хорошо, вот так, вот так. Да. Власть sen Bugün gün maalesef gynansaň da var, kim eline kozir bağı şunu tarap götürmäne dowam. Başka aýtjak sözüm ýok. Şu sözden soňam ýaşar bilen bu tarafa ýaşasynlar, pažalsta. O sen Daway demokrasiya bratan. dedin. Hani çıktı demokrasiya bolsa da Görüşürüz. sonra. Вот видишь, benden korkuyorlar bırakal. Даже spor edip falan oklar. Makara üke, men az sen çıkarama это не значит, что я тебя там боюсь или он тебя Ya боится. Да Bagtyýar просто eke, Bagtyýar eke, bir minut durun kany. Bir minut çıkarman kan Patişa salam aleyküm. Aleykümselam. Patişa davay diskussiýa gidelim. Düşünmedim. Näme demokratiýa, näme diktatura. Davay onda bitta ugovor edeli diskussiya girmezden öň. Sen hiç kimin Aha. enesinden hem yetme, sen hatından hem Hiç yetme, kimin sen enesinden hem yetinmen, atasından hem yetinmen. Men diňe ularyň çepekçileriň kanalynda sögüp gaýdaman reytingini düşürmek üçin. O meniň prikolum prosty. Çünki ular maňa sögediler onuň üçin. Toka Patişa türkmençe gepleşemiz. Çünki vatandaşlar köp sorusça düşünmedi bu arada 54 55 adam. Davay diskussiýa gideli sonra jogap alşalım. Näme Farhad oldu bir demokratiýa näme diktatura näme? Bular gep olsa soralama koşma. Üç adam birden alsam bazarı ola gideli. Awa awa durun indi. Aýdyň Patişa daway söz sizde gep sözüňize sesiňize karaganda ýaşyňyz kätde görünip otan. Meýli. Kanesler mitinge Daway başladyk o zaman. Düýejiňizler korkmaň halk çykyňlar mitinge närazylygyňyzlary bildiriňler dedi. Soň prezident bäriye geljek wagtynda durdy dana Generalny prokuratura alyp ýazadyran boldy nämemiş Turkiýa gelende prezidente arestowat etdirjek boldy dediňizler. Näme üçin sizler munuňken zaýawleniýe ýazdyňyzlar? Dişere munuňkide umny bolsaňyzlar, edermen, mert bolsaňyzlar mitinge näme üçin çykmadyňyzlar? Reski birden taktikaňyzlary üýtgetdiňizler sizler. Indi bratok saňa bir söz aýdýynmy bu türkmeniň asyldan gelen däp dessury Gökdepe galasynda uruş bolanda ýadyňa düşemde her sapar ýüz ýüze çykyp uruşadylar soňky sapar näme edediler galany taşlap daşyna gaçyp gizlenediler duşmanam gelip galanyň içindeden içeri giren wagty daşardan napadeniýe edediler belki bizeriňkiyem şonaka bir taktikdir sen nerden bilesiň. O sizleriň galaňyzlara gelip gireni boldy ya sizler miting edip ýören. E, tamam girse dur sen galağa gelip girsin bizler belki deşte karaşa oturypmyz giren adamyň çykyşy hem bardyr ha. E, tamam onda bu gep ondan taşyny soňra gepleşemiz. Gidersin. E, tamam indi başga soraglaryňa geç sen demokratiýa dediň de indi başga soraglaryňa çözeli sen. Indi E, mende başga neme pretenziyam ýok. Men pretenziyam ýaňky toka söz atdylar. Mert, onda mujik, men ýüzümi açyp çykaman, munday, munday dediňizler, prezident gelensoň her kaýsyňyza Bravo. Prezident Mehmet Haýdar. gelensoň sen nerede Mali bilesen belki bizler uje görüşüp gaýtdyk prezident bilen. Sen ýanymyzda emes bizleriň. Ha, a çotdy prezident prezidentliginden aýrylmaýan. Prezident prezidentliginden aýrylar diýemiz ýok. Prezident prezidentliginden nesip bolsa halk bilen bile aýrylady Patişa. Sen kanaka Aha. çapak çalsan çalaber bizler aýramyz bizler ony çykyp kyçkyryp aýramyz demedi. Bizler ony po zakonu aýramyz dedi. Düşündiňmi? Потому что nezakonny boldy 2007-nji ýylda, po zakonu hem aýramyz 2022-nji ýylda nesip bolsa. Düşündiňmi? Meri. Bize Näme kanun üçin boýunça hereket tamam. edemiz. O seniň gepiň üçin ýa 2022-nji Türkiýäniň gepi üçin ýa biriniň gepi üçin hereket edinmiz bize. Bizler po Meri. zakonu hereket edemiz. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ramkasyndan çykmyn hereket edemiz. Çünki o ramkanyň içinde çözüledi seniň prezidentiň nemesi aladasy. Meli. Prezident ramkanyň zakon boýunça çykaryp kowjak bolsaňyzlar, Sen bozar tam da bolady. çykaryp Kara kowjak. ikisi bilen hem gepleşdiremem. Tamam bir minut wagt gerek. Duruň men Patişa saňa soragym bar. Ýagny sen Maksat Türkeniýanyň kanalynda oturansyň. Men seni tanadym. Saňa bir soragym bar. Indi men saňa bir sorag berjek. Watan näme? Prezident näme? Ýurt näme? Döwlet näme? Halk näme? Tapawutlandyryp berseňe maňa. Şu soraglary. Men hemmesiniň hem soragyny jogabyny bilemez. Özüň hem jogabyny bilesen. Nime Ýo diýjek sen bolsaň aýt şony beri maňa diýjek. hemmesiniň jogabyny bilseň aýt indi. Watan, watan. Prezident, prezident. Watan watan. Boldy. Ukanaka watan watan bolamyş. Men bara ony işte akyl tarapdan pes görlediren soralara jogap berme. Men bilip manat yetim. Ha sen vapşe akıllı sen onda. Bizler onda MGU'nu kurtarıp Lomonosov kurtarıp akılsız o zaman sen Oxford'u kurtarıp sen de çok akıllı olsan. Yo ben Garvard'ı kurtardım. Ondan Ha güçlüsün. Garvard'ı kurtardın. Maşallah. Indi sana yine bir sorağım var. Sen Garvard'ı kurtarıp İstanbul'dan hemşerip yürüpsen. Sen arkada yakşı olsa, yurt zor olsa Garvard'ı kurtarıp oradan hemşerip yürüpsen. Hani ben Türkmenistan'a gidiyorum. Göremediler mi? Ha? Burma Benim otuken, hemen burma. Garvard'ı kurtardım. Dur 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 dur. Garvard'ı kurtardım deyip ben Türkmenistan'ın demokratiyası запрещать ederim ya daşarı yurda kurtar çıkmama. Ele bütün dünya Sen mecnunları Garvard'ı kurtaran adam Türkmenistan'da. Sen demokratik yurt olsa bir zatlar çözmeli. Sen Garvard'dan nikalan malam adam çıkmıydı. Oradan çıkan adam ya profesör ya alım bolup çıkadı. Bir açış edip çıkadı. Bizler hem koy görmese hem kumalağını gördük. Sen ne şey edip sen daşarda Garvard'ı kurtarıp sen. Mesela düşün oturtma zakon boyunca запрещен mı Türkiye'ye gelmek ya Kitay'a çıkmak ya Rusya'ya gitmek. Sana zaten zakon boyunca запрещен emez. Sen oradan ana oçura durmayacak olup geldin. Bankamatikten 50 manat verip aylığını almayacak olup geldin. Yağı 2 milyondan almayacak olup geldin. Sen Garvard'ı kurtarsan hem 7 milyon aylığa işleyeceğine gözün yetti. 2 milyon 800'den un alma, alan vaktin pulun yetmeyeceğini bildin. Onun için geldin böyle. Düşündün? Men hem şonun için geldim. Onun için onu boynuna al birinci oçur. Şimdi ben sana düşündürüm ben yine için geldim. Benim yurdumda Aha. benim Lexus maşınım var. Benim yurdumda benim kamyonetim var. Toka ben bankuroda düştüm. Benim yurdumda iki etaj öyüm var düşündün mü? Ben yurda Tamam. beri işlemezsen iki dakika uç Aha. öğretmen yok yani özümün işimi açmaya geldim beriye düşündün mü? Sen näme üçin bankrota düşdüň indi men saňa aýdyp bereyinmi? Sen näme üçin bankrota düşdüň? Вроде бы, вроде бы нормально. Maaşa patiş, вроде бы sorap sana, sen hem birden nahu diyorsan bana. Sen taraptan ne krasiwo toka. Bilesem Durun şunu. durun eke durun. Tamam desin durun. Sen Patişa ne için bankrota düştün? Ne için bankrota düştün sen Türkmenistan'a sen yurt bolsa bankrota düştünden Türkiye'de sen gelip biznesini götürecek bolup sen nime için? Patamış da yegenlerden başka hiç kime biznes ettirilmedi Türkmenistan'da düşündün? Onun için geldin böylesi. Yalan gepletsen. Türkmenistan'da biznes Lebap diyen targowy center açıldı. Sana wagty Türkmenistan'da hem yoktu. Sonra işte biznesmen açtı düşündün mü? Aha. O biznesmen bolsa Aha. prezidentlerin gelenlerini kememez, gelenlerini hem de işlememez bular. Tak что Ha. kommersantlar hem bar, Son. kristal zavod hem частный, Aha. Taza hem частный, bir topar marojnylar çykardy, plambir çykardy, unik çykardy. Aha. Hemmesi hem частный biznes. Düşünün, ben biznesim bankrot düşenin sebebi benim optum yoktu. Şonun için ben bankrota düştüm. Tak что prezident hem günahkar emez, hökümet hem günahkar emez berde. Yine hem ben sen Tabii sorarım, ki, cevap tabii verdim. ki prezident Senin günahkar her emez, biznesin prezident. dur. Dur indi Indi sen durma. aýdyp bolduň ha Yapma. Patişa. Sen diskussiýa Seni edip dinledi ya, dur yapma. akurat diskussiýa gidiyor Seni dinledi, indi sen hem beni dinle. Ben gepimi kutarmyken sen kule devat ediyorsun. Tamam, Ben tamam gepimi sen kutar men soň aýdyp beremem sen. Nime üçin Evet. düşeniňi, Sen nime de üçin bol geleniňi. zaten aýdypsa ýa sen Türkçede nime üçin gördün ýagşy bolup ýören bolsa sen Türkçede ýöretmemsin. Sen klassik metod edipsen Türkçeye gelen 90% adam bilen hemme kimi deň öpsen. Tak что hemme kim deň emez bu ýerde. Yegenler arkasında duran dedi. Tamam durun durun Bahtiyar eke. Sen geplep oldun mu bratok Patişa? Indi senin nime üçin bankrota düşeniňi aýdyp bereyim ben sana. Senin Bilmiyorum. kanaka Murat biznesin Rızak, bolsa sen, er- bolsun. Murat Rızak, sen erkek boldan efire gir, sen bilen gepleşemiz. Ben sen köpten Tamam dur geledi geledi bir mut dur Patişa ben sana cevap ber oturtman indi. Olmasa hem Avrupa'ya gidersin değil mi? Turciyada komersiya etme alsan düşündün mü şu an kim gelmiş oraya? Sen erkek Dur indi bolsan- meni dinle meni dinle dur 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 sen gürlep oldun Turciyada bilen mi sen mez adamsın. Toka indi sen Evet, beni tamam. dinle. Türkmenistan'da senin yedi oturan biznesin sen marojna emez çupa çupus çıkarsan hem yegenler sana başlıklık eder. Düşündün mü? Senin yedi oturan bizneslerini ben edip geldim. Hemmesini ben görüp geldim. Senin edip yürüyen biznesini etcek kellende fikirlenen biznesini ben de ona edip geldim Türkmenistan'da. Bu bir. İkinci, ikinciden ben sana yine bir soru, ne, sorana cevap vereyim. Senin Türkmenistan'a yan şomarojun dedin, u dedin, bu dedin, ki boy zadına daşardan import gel oturan. Daşardan gel oturan importu yegenler de oturan Hacı Murat bilen Şamrat de oturan sana hiç kim izin veren yok import etmeye. Sen daşardan gidip özün dogovor bağlaşıp firmana 10 dollarlık zadı alıp gelip 20 dollar pribıl görecek olsan haz yegenler nimşede oturan şu 10 dollara barıp al oturan sana 90 dollardan beri oturan şu zadı. İyi sen hem 90 dollara hem Türkmenistan'ın içinde klient tapu bilen yok dostum. Sen hem klient tapu bilen yok dan ahırı işini yaptın danı kayıttın beriye. Düşündün mü? Senin o ayda oturan ertekilerin bana öğretme indiyem diyeyim çünkü buların tarafını al otursan Türkmenistan yakşı der. Fikir etme narda vardır ilk yeter cayın ya maşının hazı çıkıp geplesen benim cayım elimden almasınlar. Maşını maristavac etmesinler. Benim doğan karındaşıma azar vermesinler de korkudan çıkıp desmalçılık edip Patişa onu yadından çıkarma. Senin ucu geplecek gepinde A degende ben senin aşk kazanını gördüm ucu. Bizler açkini boşuna dakamız yok. Tamam, Sen iki tek ben biznesmenin köprüsünü gördük. Şimdi ben Düşündün? dinlesem mi? Şimdi seni dinle ben ait. Kristal zavodu, şonun nereden bir tatil zavodu, Kristal zavodu eşittin mi sen? Hı hı. Eşittim bilemem haydi Kristal evet. zavodu, şonu komitet işgärleri arestovat edip zat edip yapacak wagtynda daşary ýurtdan advokat getirdi hemme zatlaryny legal işläp kazanandygyny görkezedi. Adam hiç komitetdeki arestovat etmediler. Hazır özüniň oteli bar işledip ýören restorany, kafesi, tort çykaradan konditerskiý zatlar bar. İşledip ýören, sizler kiçiräkler zakon ýok diýip. Bu bir bu aýtjak zat. Men hazır ýaňky soraglaryňa jogap bereyim. Ben sana ýaňyja aýtdym. Nime üçin men daşary ýurda çykanymy Hiç выгода ýok. Meňe похуй komitet işgärlerine hem ýegenlere hem. Düşündün? Men hiç kaýsyna Aha. nizak Men konwertasiýa diýen zady ýegensiz etdim, ýegensiz hem edemem. Просто men az Tursiýa çykdym bir iş etmek üçin. Ondan sonra hem giri bilmeyin ýöretme. Потому что sizleriň kiteken kretinleriň üstünde. Sizler ortaya çıkıp bağırıp başladyňyzlar. O soňundan ýollar ýapyklygyndan peýdalanyp prezidentimizem bizleriň şöre gelenden soň götüňizler kysyldy da sizlerem indi çykmyň oturypsizler. Ýene hem sizleriň asyl ýüzüňizler, ýene hem mertlik barada gep isler namart bolup düşündiňizlermi? Indi aýdyp bolduňmy Patyşa? Börde kommentariýada bir zat ýazmadan efire gir, efirde erkekçe gepleşer. Men saňa hem aýtjak bolup oturan geplerim bar. Seniň hem ikiýüzlüligiňi men saňa dokazat edeýin. Indi dur Patyşa sen gepläp bolduňmy Patyşa? Ýok ýok. Tamam tamam. Aladylar dediň uzat buzat. Meniň elimde hiç kanaka alartak zadym hem ýok. I ularyň alyp bilertek zady hem ýok. Meňe eýýäm bir zat Dur indi sen aýtdyň ha. Sen kristal zawodyň bar sen kristal zawod. Men gepim tutaryn. Seniň kristal zawod diýeniň dawno arestowat edildi dany başga biriniň adyna ötürildi ya Patyşa. Başga biriniň adyna ötürildi. Seniň aýdyp oturan biznesleriň sen nime çykarsaň çykaraber. Düşündüňmi? Onuň ogly meniň klasdaşym. Işläp ýöreýän ogly hem maşyn alyp sürüp ýören keýp edip ýörerdi. Maňa gara Patyşa sen diňledim bir munt diňle. Ýurduň içinde perewarot edip kelläňize bozuk sizleriň o. Sizler özüňizden durmuşyňyzlarda bir zat edip bilmeň günäkär hem prezident edip çykarypsizler. Sizler özüňizem neudaçnik. Sizler daşary ýurda hem çykyp işler edip bileňok. Türkmenistan ýaman bolsa. Sizler gep ýurtda emes. Tursiýa hem ýagşy. Sizleriň gep özüňizlerde. Sizler nime etdiňiz elki daşary ýurtda çykyp dastoýun eliňizlerden nime geldi? Munuňki tek Sen Türkiýe nime Türkmenistan etdiň? ýaman Dur bolup dur dur. sen nime etdiň? Türkmenistan ýaman bolup Türkiýe zor ýurt bolsa nime iş edip bildiň sen Türkiýede özüňi obespeçit edip bildiňmi? Kwartiraňa Näme? gara sen sagadyň al ýere kopup düşer bile. Eňiň başyňa gara 5 manatly eň baş giýip ýürepsen. Nime börde sen Türkmenistany obsujdat edesen ýes sen daşary ýurtda özüňi dastoýyn görkezmeýän bolsaň. Nimesi Tamam böyle? Patyşa meni diňle. Patyşa meniň kwartiramda sagatym dur dur diňle indi sagatym üzülip düşse hem üstümdäki 5 manatlyk sportiwka bolsa hem sen iki tek diktaturanyň götüni ýalagam ýok çykyp ekranda düşündiňmi? Hakykat aýda oturtma sen iki tek ýegenleriň götüni ýalagam ýok sen iki tek prezidentiň tarapyny alam ýok şo prezident e, dalba ýokmy dalba ýoklugyny aýda oturman diktatormy diktatorlygyny aýda oturtman düşündiň belki men nanam ýep ýemin bilemen bir hafta ajam kalyp bilemen toka men halkyň açyk ýagdaýyny aýda oturtma sen iki tek çapak çalam ýok düşündiň sen iki tek kança etselerem dawa ýene et dep men arkasyndan çapak çalam ýok toka sen meniň lebaba baran wagtyň meniň öýümi gör seniň öýüň men Ineklerimi hem saklanman seniň aýdyp oturan iki etažyňda. Sen meniň öýümi görmediň Lebapdaky, düşündiňmi? Onuň üçin özüňçe bir zat bilseň bilmeseň gepleme. Men Türkiýede hiç haçanam köşkde ýaşaman, özge ýurtda şa bolandan öz ýurdunda gedaý bol. Düşündiň? Içini gören wagtym öýüň daşaka karakan diýeni Fatih, bir minut dursana don. Döwrüň körpeçeleçeler. Bir minut dur. Обычный простой maşgala. Don haýyş. Sen aýlyk gazanyp, bu ýurda puluny berese. Bu ýurtda hem seniň gazanjyň hem ýok. Bu ýurda giresen sen nime ýene hem gazanç edese, ýene hem aýlykda işlese. Sen biznes etmäň ýoluna düşmüşsen, bitkiseň de puluň ýeterlik bolsa, hökmede garşy Nime çykmyşsan. 100% adam biznesmen bolmaly Bir minut duruňlar, bir minut, bir minut, bir minut. Meniň üçin günavaty prezident edip otsa, o hem seniň günäň. Hawa prezident, tabii ki prezident. Bir minut, bir minut Seniň prezident, tamam Nurmyrat bir minut dur. Seniň prezidentiň adam bolsa börde 400 mazar ýatypdy. Hatya bar biznesi hem boş ver, başgasyny hem boş ver. Şörde ölen adamlaryň ölüklerini alyp gitdirdimi seniň prezidentiň adam boladagam bolsa? Ha? Doganlar, bir minut durun. Bolsa ýurduň içine koronavirus getir girtizmana riski köpelerdi. Şonuň üçin alyp gitmedi. Tamam. Ölen ölükde koronavirus ne bilesin sen okan adam sen. Garward tutardyň sen. Düşündiňmi? Bir minut, bir minut duraýyňlar. Bir minut duruň. Bir minut. Aýt Nurmyrat aýt. E sen höwünjik bir hili bir hili geplediň-de. Haýyrdyr, ne geplediň? Sen muny alma, eýle beýle diýdiň. Sen birinji aýtsana, sen o kanala bardyňdan bir hili bir hili geplediň. Şuny aýtsana indi, böyle hakykat ýeri. Kime, kime aýdyp otyrsyň sen, maňamy, Patyşamy? Ýok, ýok, poddež aýdyn. Ha, o Türk Türkiýäniň kanalynda çykýar şoň tarapdary. Nurmyrat, men senden gürleşjek däl, men seň aýdan bu gepiňi bilýän. Bu näme diýdiň, köpekçileriň ene-atasyny ýanynda aýal maşgalalaryny oturgyzyp, olar bilen keýp etmeli diýdiň. Bular bilen içmeli, keýp etmeli, şeýtmeli, beýtmeli diýdiň. Men seňki ýaly opušçennyý, pes derejeli adam bilen spor etjek däl. Men Farhat üçin girdim, men köpden bäri Farhat bilen gürleşjek. Sen bilen gürrüň Nurmyrat. ýok. Nurmyrat, dur bizler akkurat diskussiýa gidotmyz. Nurmyrat, gaýrat et, bir minut dur, bizler hazir şo seniň aýdan temaňa hem gelemiz özümize, spokoýny. Haz akkurat diskussiýa gidip oturan, bir minut garaş. Hawa Patişa söz sende. Ha, birisi ýazypdyr korona bolsa özi nämä geldi diýe. Ýurduň bähbidi üçin geldi. O prezident ýurduň bähbidi üçin bir zat zapyr Ýok. edemedi. Ýurduň bähbidi üçin bir Patişa, zady hereket Patişa edildi. bu geleninde ýurduň bähbidi ýok ýalňyşma brato. Gözüňi seweýin Patişa. Bu geleninde ýurduň bähbidi bolsa näme üçin gözlemçi bolup geldi bu? Näme üçin prýamoý girip bilen ýok içine? Sen Turanyň nämeligini düşündirip ber gany maňa Patişa. Sen Garwardy E, gutarypsyň. Turanyň şo dargaýan Osmanskiý imperiýany tazdan wasoýdinit etmek zat plany bitdi. Aha, soň? Boldy. Indi Boldy. ýurduň bähbidi bolup näme bähbidi boldy? Gelen bolsa ýurduň bähbidi üçin gelen adam näme üçin gelip Suriýalylar bez wiza ýürgen, özbekler dagawor baglaşyp bez wiza ýürgen, başga ýabanjylar bez wiza ýürgen türkmenleriň paspordy hem nelegalny uzaltyrylyp oturan şörde. O uzaltan paspordyň bilen sen başga ýurda çykyp bilmisen. Şondak edilip oturan eden etdilikler edilip oturan gelip näme üçin Erdogan bilen salamlaşyp Kardeşim, bizerem ata-baba bir, amca-ogullary, bizer iki döwlet, bir millet. Gel şu wizany ortadan aýyraly dep bir agyz aýdyp bildimi? Eger aýtsyn şo gepini, wizany ortadan aýyrsyn, tüf ýüzüme menem şoňa arkadag demesin. Edip bilemdi uzady? Edip bilmidi. Kany seniň prezidentiň eden işi? Tamam biznesi boş berdik. Tamam ölenleriem boş berdik. Kany eden işi? Ha? Kany eden işi? Şony bir edip bilen ýok-a. 750 müň türkmen biz dokument nelegalny aýlanyp ýörýän. Kany etdirsin-ä seniň prezidentiň-ä sen prezidentiň etmeli işini aýdyp oturypman men saňa. Tamam hemme işi prezident etmeli emes. Etmeli işini aýdyp oturypman saňa. Etdimi? Etsin-ä ine üç-dört gün sütlenip ýörýän Istanbulda. Sümsük küçük dek. Etsin etjek işini göreli ýagdaýyny. Seniň prezidentiň etmeli işi bolsa. Daşary işler ministriň Raşid Meredow näme üçin edibilen ýok? Men birinji awgustda konsulstwada uruldym. Raşid Meredowyň habary ýokmy? Seniň prezident dep oturan adamyň habary ýokmy? Näme üçin edibilen ýok şo zatlary? Seniň prezidentiň adalatly. Bar biznese garamasyn, çörege garamasyn, ýaga garamasyn, benzine garamasyn, hiç zada garamasyn, ölenlere hem garamasyn. A diplomatik işlere näme üçin garamyn oturan seniň prezidentiň? Kanun boýunça özüniň kol çeken işine. Hä? Tamam o zatlara karamidi, sosial ýagdaýlara karamidi, toka birža turutdan geli oturan halk üçin işlemeýänler üçin ötürilip otan aýlygy, nefti-gaz ministrliginden ötüp oturan fondy ükesi Gülnabadyň üsti bilen alyp ýemegi biledi. Aşyrgeldiniň üsti bilen alyp ýemegi biledi dany halka karamaly wagty prezidentiň wezipesi emesda. Hadi bakalym prezidentiň wezipesi näme onda? Sen maňa prezidentiň wezipesini aýdyp ber Garwardy gutaran adam. Sen bilesen prezidentiň wezipesini aýt onda. Ha gapyň bölme toka ýeňişdek. Tamam bölünmen sen aýt indi men seni diňlemen indi. Во-первых, onuň üçin narazy bolsaň prezidentden nime üçin bärde gelende momentden peýdalanyp mitinge çykmadyň kim diýdiňler diýip. Sen hakyňyz bar demokratiýa diýip gyçgyryp ýörüpdir nime çykmadyňyzlar. Haý bu bir muny hem boş ver muny hem geçelik. Soň bolsa prezident bäre geldi bu politiçeskiý wopros bilen geldi düşündiň во-первых Turan birligine gatnaşsam men halkyma nime wygoda bolady nime wygoda bolmady şo zatlary öwrenmäge geldi sluşatel hökmünde nablýudatel hökmünde bilmen gitdimi ýokmy geldi boldy a o wizowy režim zady bäre gelme gerekmi ýurduň içinde hem çözüp eşidişim boýunça türkmenler üçin bir priwilegiýa edipdi Türkmenleri nimede goç idaresinde hem örde börde olaryň işleri uproşennyý derejede geçerdi düşündiň может sen o zatlardan habaryň ýokdur ili bilip bilmezlige urup oturansyň spesialno потому что sizler nime politiçeskiý otricatelnyý ili politiçeskiý pessimistiçeskiý nime edip ýüreçler sizleriň hereketiňize şuny tutay DWT Tamam indi aýdyp bolduňmy Patyşa? Duraý duraý DWT-ye giremenden sorag beremez. Sluşaý sen şuny şuny ine börde iki agyzly iki ýüzli gepledin şuna jogap ber dep efirinde sorag ýazsam meniň soragymyň üstünden geçerden bir soraglara jogap beredi meniňkä jogap bermedi. Börde hem sizleriň iki ýüzlüligiňizler belli sizleriň maksadyňyzlar belli. Ýurdumyzda kanunam bar, hukugam bar, hemme zadam bar. Prosta sizler ýalandan ýok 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 dep miting edip adam halklaryň kellesini bulaşdyrjak bolup ýören adam sizler. Sapožnik, sapožnik, Watan üçin, watan üçin bir minut duruň bulaşdyrmaň akkurat diskussiýa gidip otan eke, janym ekem, bir minut. Akkurat diskussiýa gidip otan, Bagtyýar eke dursaňyza bir diskussiýa edeli. Şoň üçin. Aha aýdyň aýdyň Patyşa. Bile ünsüm bölündi bara bu watan üçin ýaman Tamam görmüşim. tamam izini aýdyň ine şo diplomatik dediňiz politiski awraý üçin geldi He, dediňiz hawa aýdyň hawa. izini. Sizler politiski otri- politiski otrицательно motiwirowany adam sizler. Sizler ýagşy hem ýaman diýseler, ýaman hem ýaman diýseler. Sizler prosto priznawać edesiňize gelmedi. Sizlerde bir zat durmuşyňyzlarda bolmyn oturan bolsa, şuňa günäkär agtarasyň. Ay, dopustim, indi aýdyn. Sen prezident diýsen özüň gelenleri olar bilen paýlaşar diýsen. Sen Türkiýä gelip özüň garyndaşyňa bir podderžka etmediň. Adam erkek bolup doguldy. Düşündiň ýurtda. Eger islese garyndaşyna kömek ederdi. Men halkyna hem sor oturan. Men hiç žalobym ýok. Men hem halk, halkyň adyndan men hem geplime. Düşündiň? Men meniň tarapymda duranlar hem köp. Şonuň üçin hem bolsa sizleriň hereketiňize ýalňyş oturtmam men. O özüňize Tamam dur indi Patişa. Tamam aýtdyň brat o indi. Indi bitte ýene главный moment bar. Ýurduň içinde zakon ýok. Sen sizler hiç ýere baryp yazmışlar, onu etmişler, bunu etmişler. Sizlerden soň onlara Ýurt prezident günäkär sizler o prezident hemme zady kontrolda saklady. Milkasyndakiler hem bar azgina ýerde. Özbe gidası üçin işliklerden prezidente ýalňyş zat doklad edip bilerler. Sizler o zat göz öňünde tutmajak. Sizler aýdasda bu zada kara bilmejek bolsa prezident nimeye gerek? 12 tek bolsa seniň ogluň bolan wagtynda sen naprimekar bazara giden wagtda seniň pakanyň habary bardyr şo zatdan. Ýokdy. Kim aýdar pakandan bu zatdan? Tak что kaýsy bir zady dogry zady doklad etseler, olaram owadan depeye gidesi gelmedi. Prezident sprawiedliwy prosto pesdekiler žadny adam korrupsiýa gelip oturdylar da bulaşdyryp oturdylar. Sen tä diýenkiler tak prostoý graždaninler hukugyny bilmeýänlere garşy zloupotreblять ederler özüniň polnomoçiyasy bilen. Düşündiň? Lutçy Indi hukugyny düşündim. öwrenmäne dogry zady Patişa. talap et, boldy. Tamam indi dur eke sen men saňa aýdyn indi ýaňky aýdan gepleriňi aýdyn politiçeski awraý üçin geldi dediň. Halkyň pasportynyň uzaltmasy, ýalandan nezakonny uzaltyl oturany, ýollaryň açylmagany, studentlere puluň ötmin oturany, bak, studentlere puluň ötmin oturany, konsulstwanyň haramzadaçylyk edip oturany, börde spesialny dernek açyp dokumentalny halkdan wzýatka alyp oturany kanakan awraý. Kanakan awraýy diňle indi meni soňuna çenli. Sen Türkmenistanyň içinde kanun ýüremese prezidentden göresen dediň. Seniň prezident degen adamyň mejlise girip ministrler kabinetinde hamyny sypyryň didogan adam. Bilesenmi kimiň hamyny? Seniň, meniň, halkyň hamyny sypyryň didi. Şo gepiem ýerine ýetiredogan ministrleriň we şolaryň aşagyndaky başlyklaryň ýerine ýetireni üçin seniň biznesiňem ýapyldy, menem Türkiýä geldim, kalan garamaýak halkam Türkiýä geldi. Indi sen kanun ýerine ýetirilmeli em bolmasa prezident emez dediň. Tamam prezident 6 million halka gözegçilik edip bilmidi. Prezidentiň beşde aýal dogany bar. Durdynabat, Gülnabat, Oguljan, Güljan, Mähri. Beşde aýal doganyny upravlýat edibilmimi seniň prezidentiň? Aýal doganlary her haýsy ikide-üçde ministerstwany özüne garadyp, ministrlere elini öpdürip, ministrlere bar sikdir-de, pardon, bagyşla, şunda kapa haýyş sözleri aýdyp, gerek bolsa kaýsy Aşyrgeldi dedi, Ataşka dedi, Döwlet dedi, hatda MHM-de hem bitta oýnaşy bar seniň şo prezidentiň doganynyň Jennifer Lopez bolup ýürgen. Ony näme üçin ýygnap bilmedi seniň prezidentiň? Tamam, halka garamasyn. Kanuna garyşmasyn seniň prezidentiň. Seniň prezidentiň beşde aýal doganyna götüňi kys nahhuý dese, ina bu halk bara gül ala güllük ýaşydy. Ina bu ministrler, ina bu häkimler, başlyklar bara kak položen işlidi. Seniň prezidentiňde ar-namys, wyždan bolsa, birinji özüniň beşde doganyny kak položenny saklasyn kany, seniň şu başlyklaryň eden etdiligini edemdi. Ýa seniň şu häkimleriň eden etdiligini edemdi. Ýa bular öz keýpine de oturanmy Patişa? Ýa öz keýpine iç kysandan ede oturanmy? Kolhoz başlyk boljak bolsaň 10 müň dollar. Häkim boljak bolsaň 30 müň dollar. Welaýata ötjek bolsaň 100 müň dollar. Ministerstwoa prostoý raznoroboçiý bolup girjek bolsaň 10 müň dollar. Bu pullary kim alyp oturan? Hä? Sen uzaklardan habaryň barmy özüň? Hä, bu pullary kim alyp oturan? Ýa başlyk ýalandan eltip, öýünden, beçelerinden ogurlap alyp gidip, häkimlige eltip, häkimlige gömüp gaýdyp oturan bu puly? Ýok. Her ministerstwodan razwedka gelen wagty haltalar aeroportda taýýar durady. Dogrumy? Medeniýet ministrliginde gelip Domkulturada bir topar gyzlaryň namysyna degip gidediler. Bu, buýam kanunçylykmy? Ýa Tebigaty goramak ministrligi keýikler ýitip gidiyotan, dag goçlary ýitip gidiyotan, ýegenler oturan ýerinden bitta dag goçy getir dese, şo wagty minudynda barady. Lakga balygy sen Amyderýadan kançadan alyp ýep oturantyň? 150 müňden alyp otantyň köne pulda. Hazyr näme üçin 450 müň manatdan alyp otupsaň? Nä, tebigatam ýegenleriňkimi? Ýa sen Romanköller Çarjowdaky, Denowdaky ýegenleriňki boldy. Haky barmy? Kanunyň nerinde bar maşynyň obmisowkasyny ak etmeli dep? Bu zatlaram prezidentiňe garamaly zat emesmi? Seniň prezidentiň ýigirmete ýegeni bilen beşde doganyna 25 de adamyň götüni kysyp bilemdi? Tamam halky boş ber. Şo 25 de dalbaýopyň götüni kyssa ine şonda seniň ýaňky ministriňem häkimiňem kak položen işidi, seniň biznesiňem ýatmydy hiç zadyňam. Men saňa ýene bitta kanunçylyk edilen ýerini aýdyp bereýin, bir kanunçylyk. Çilim çekmek gadagan dedi, neşe serişdeleri gadagan dedi Türkmenistanda bilemsen? Näme üçin hökmet magazinde çilim satylady her hepde? Sen hökmet magaziniň içinden alan wagtyň hiç kim seni hiç zat demidi, milseler oçura koýup paýlydy, toka magazinden çykyp bir ştugyny çykaran wagtyň ýa birine satan wagtyň nimşededi, seni alyp gidip 750 müň ştraf ededi, kany nerde seniň kanunyň? Sen maňa kanun boýunça edilen bir iş aýdyp ber, men saňa nizakon edilen 6 million iş aýdyp beremen patişa. Bu zatlara kim karamaly? Häkim günäkär emez, başlyk günäkär emez, ministr günäkär emez, ýegenler günäkär emez, haramzada doganlary günäkär emez, prezident günäkär emez. Kim günäkär bu zatlara sen şony aýdyp ber maňa? Kim günäkär seniň biznesiň batmagyna, kristal zawodyň arestowat edilip başga biriniň adyna ötürilmegine, meniň öýümdäki maşynymyň arestowat edilip alnyp gidilmegine kim günäkär? Kim ýa bizleriň emeklilerimiz alyp sesini alyp oturan bu zady? Ýa bizleriň hemseýalarymyz görülmezçilikden alyp, haýyr-sahawat gaznasyna paýlap oturan bu zatlary? Kim günäkär bu zatlara? Kim karamaly? Hä? 2007-nji ýylda ak matanyň üstüne çykyp kasam içdi ýa seniň prezident degen adamyň? Hä? Kasam içende nime dedi? Meniň ilkinji aladam halkym bolar dedi. Ýa bolmasa, ýaňky seniň prezident degen adamyň Gippokradyň kasamyny içdi bilemsen? Saglyk ministrliginde Sen ine bu nemeler bar o iskusstwennyi wentilýatorlar bar koronawirusda ulanladogan. Näme üçin ular Owganystana kömek edip goýbardy seniň prezidentiň? Hadi bakalym seniň prezidentiň kömek etdi ýa? Ýa Ženewadan gelen wagty ýa nemeden WOZ-dan gelen wagty Owganystana ýörite koýbardap berdimi? Özüniň halky 2 million 800-den un alyp otan nana oçura duran 19 konteýner un koýbardy. Geçen ýyl Lebap welaýatynda özümizde harasat gopdy. Bir gün soň Buharada hem harasat gopdy. Duýgudaşlyk bildirip gumanitarny pomyş gönderdi. Bizler Lebapda bolan harasady alyp çykyp ýutubda koýsak, bizleriň öýümize basgyn ýapdy. Kany seniň prezidentiň adam bolsa? Hiç bolmasa ine o samsyk watan habarlaryndan hem üçin koýbardyryp bilen ýok prezidentiň. Hä? Tamam kömek etmesin, halk özi işlep etdi uzatlar. Kany seniň prezidentiň eden işi? Göreli-de prezidentiňi seniň. Kany seniň o nimege gerek halka bir azgina bir kömek etmejek adam nimeňe gerek seniň o prezident hä diňe çepek çalyp at minmege gerekmi ýa gitara çalyp aýdym aýtmaga gerekmi bagşylar türkmençe aýdym aýtmaly orusça aýdym aýtmaly emes başga dilde çykan aýdymlary çykarmaly emes Türkmen owazy kanalda dedi özi näme üçin wizwana ne izite ne awaza dep gitarada iňlisçe aýdyp ýürýä bolaý eken hä Seniň prezidentiň welosipediň üstünde pistolet atady bola diýä. Ha? Nime o oýun oýnamaga geldimi ýurduň başyna? Bu 6 million halk nime onuň atasyndan kalan mülkmi? Ýa ilki durmuş apşinanyň kullarymy bu halk o seniň prezidentiň? Hadi bakalym bu soraglara hem jogap bersen. Sen bir kanunçylyk ýok diýsen, başga nimeýe karajak o prezidentiň sen? Aýt bakalym bu soraglaryň jogabyny. Seniň studentler az bilesenmi? 500 müň student okap ýürgen, kalan studentler hem gelip diplomy bilen ras raboçi kul bolup ýürüpdiler şurada. Oňa kim günäkär? Hany Türkmenistanyň budjeti? Seniň Gülnabat degeniň visa kartalara aýda 2000 dollar şotuna ötürip, 50 dollar studentleriň ene-atasyny karakan edip 5 milliondan puluny alyp ötürtirip berip oturan 1950 dollardanam 700 müň studentiň puluny alyp oturan her aýda 41 milliard dollar pul alyp oturan Gülnabadyň haky barmy? Ony puly kim alyp berip oturan? Ine bördäki haramzada Merdan, Azat Jepbar, konsulstwanyň itleri alyp berip oturan. Kany seniň prezidentiň? Men nefti gazyňy haly aýdybam oturam ýok. Bir neftiň düzüminden 6 dürli zat alynady. Gazyň düzümindenem 6 dürli. Bir suwuklandyrylan gazdan bilesenmi kança pul gelip oturan? Hä? Ony işlep oturan bagajalarda kim? Kany seniň prezidentiň nerde kaldy? Hä? Kany prezidentiň? Ýene Arkadaga şöhratmy demeli? Eşeğiň nabusynda aýdamyz arkadaga şöhratda. Birde işi bir edip görkezsin-ä seniň prezidentiň. Ýene çepek çalmalymy? Studentler bilesenmi nemşede oturan patyşa studentler. Eý teatrda Yo, oturyp dur. maýmyn Sen dek indi bolup meni çepek çalyrsan. diňlejekmi ýa gepläp oturjakmy bu Men seni tarapa? diňlemän ine bir minut az kaldy patyşa men seni Sen diňlemän. özü gijine Student menem taşaran boldum boldy, bilýärsiňmi? tehnikumda. Dur indi patyşa dur Tamam. indi. Dur, bir minut kaldy. Men student özümem boldum tehnikumda. Teatrda oturdym, ýylgyryp çapak çalyň diýdi. Teatryň sahnasyny çaň basyp ýatan. Erteňki güni göresen öňüňde maýmyn bolup oýnap aýdym aýdyp durupdylar, bizerem çapak çalotmyz. Şomy seniň prezidentiň syýasaty? Okuwa gelmeseň hiç kim komidi syýasata bir çärege çykmasaň syýasata garşy gitdiň dep açisleniýe edip eneň-ataňy hem işden kowadylar. Şomy syýasatyň seniň? Kany sporta karagany. Men men degen çempionlaryň Türkiýede ýürgen, Orsýetde ýürgen. Haýdy bakalym. Sen jogap ber bu soraglara hem indi Patişe. Ha, tolka gepimi bölme. Ýaňky Aýdyp boldum oturan men jogap ber indi. Во-первых, давай men nermen başlasam eken. Meniň sesim özüme gerek. Tamam seniň sesiň özüňe gelse nauşnigiňi aýyr. Nauşnik bermezmi? Ha, вообще düşündi. Ha tamam. Birinji gepim Indi jogap ber bu soraglara men diňlemän seni. Arkadaş Şöhrat de başçı men. Men indi ýa takazat demedi başçı men bir tabitde de. Aha, hadi bakalım et takazat. Balyk dedim, munça duratdy dedi. Indi ýa bolsa munça duratdy dedi. Aha. Может, men azy balygyň toýuny bakasyny bilimle. No, balyk tutjak bolsaň, baraka many, ine adamlara balyk tutmagy zapret etdiler. Gitsin barsyn balyk tutsun. Soň bolsa hazir soňky wagtlar setka tor taşlamagy zapret etdiler. Bularam bolsa aslynda zapret emezleri kanunlaşdyryldy. Barasan ahram prirodaya puluny beresen, saňa eliňe sinaw kagyz beredi, soň seni balyk tutýan wagtyň ahram priroda arestowat edende ine meň razrešeniýem diýse men çykaryp görkezetsem. Tak şto balyk barada aýdan zady ýalan bu bir. Ikinjiden o sen gegenler de iyi. Kim dedin kız doğanlar bar dedin munaka makinası oynap Owa. munday dedin, munday dedin. Owa. Во-первых, доказательства ýok. Во-вторых, sen nereden обычный простой halk bolup, nereden sen o zatlary bilesin? Sen kim zatlary doklad eder? Если olar unikde грандиозный bir zatlary oýnap ýören bolsalar, edip ýören bolsa. Nereden sen Aha. обычный гражданин biledi o zatlary? Ha, bundan soň ýene nime temalary tutduň sen? Studentler dediňmi, bir zatlar dediň? Neme neme? Ýene nime temalary tutduň? Men köp temany halkyň sosial temasyny hemmesini indi ýaňky balyk tutma elinde dokument dediň balyk zaprişon edipli patyşa. Daway erkekçe dogrusyny dogry aýdaly da dogry aga Aýda diýeli tutma karaga sen kara balyk diýeli. kanun balyk kanunlaşdyryldy da oturtma. Şör diýen daşlaryň zakon bilmidir onuňyzlar belli. Ahram priroda He. barasan arza ýazasan saňa razrešeni beredi. Baryp kassaya puluny töleýsen. Düşün hiç kana kandidat emes. Uýam 12 Indi manat. patyşa. Eger Patyşa baryp tamam çölde sörüne bir de dur söz dur dur koşayım da dur. sana lütfen Dur dur eger dur. izin bersen. Ha. Şu balyk temasyna koşayım soň ýene sen geple. Balyk dokumentleşdiren bolsa, kanunlaşdyrylan bolsa bizler bilmepmiz. Onda kanunda balyk tutmak kanunda şundak ýazyklymy? Halk baryp balyk tutsa dokumentini görkezip, kak balojun tutmaly, ýegenler baryp balyk tutsa keýp edip, kedi bazar edip balyk tutmaly dep ýazykly kanun barmy? Yok sen bardan razrešeni Ha al yok baryp barmy keyif şonaka edip kendi kanun bazar barmy? edip senen balık da var. Yegenlerin Yok yok потому barmy что şonaka razrešeni kanun sen aýt? aladylar var. Razrešeni almasalar Kara yegenler sen nereden biliyorsun razrešeni aladylar mı almadılar mı? Men özüm iminnoý gördüm şony. Sen aýda ber. Barmy şonaka kanun? Ben Yegenler iminnoý baryp gördüm şaşlyk solar pişirse razrešeni hem aladylar. bolady, dur. Bunda Yegenler onda baryp bu şaşlyk bolsa pişirse hem bolady. şimdi gep Halk edecek barsa bolsan da şaşlyk dur pişirse tüsse çykmak dur bolmady Hakan kanun tamam barmy? sen уже şerraýsyra baş bolsa. Sen Men şerraýsyra baş. şerraýsyram yok. Aha. Bunda koşulma. Aýt aýt. Men bunda Aýt. iminnoý gördüm. Bunda senin dilinde geplesem ben iminnoý gördüm şonu. Ya yegenler razrešeni alanlar. Aha, aha, soň aýda ber izin diňläýin. Tamam. Onun için ben sana hazır bir tane getirip getirdim. Потому что bizlerin halkımız gene hem zakon bilmeyip prezidenti günahkar yürüydü bir zatta. İkinci primer. Sazak barıp çölden alıp getirmek zapret diyen boladylar. Yolda гаишниклар sazakçılar görse arestovat ederler. Ne için düşündün? Aha. Во-первых, yanında razrešeniyesi yok. Также barasan 50 manat ahram prirodaya pulunu tölüse sana razrešeni beredi. Sen gidip только kurayan sazağı çapıp getirip satıp bilirsin. Kuraýan sazak. Ha. Eýse içinde Indi kuramaýan bolsa sana sana bir ştraf aýdayım. ederler. Patişa gel. Ekologiýa zyýan Patişa tamam ýetirdiler. eken. Indi bir tapda, bir tapda düşünişip gideli. Çokum gelemez. Tamam bizler e, Ýok, Ahram men Pirrodaga pulunu azrak tölesek kanun boýunça Ahram Pirrodaga pulunu tölemiz tamam dogry aýtdyň. Ahram Pirrodaga pulunu tölemiz sazagy çapamyz ya da balygy tutamyz ya ahod edemiz dany gelemiz pulunu töläp Dana bizlere razişene bere duýam hemme emez tanyş bilişin güçlü bolsa dogry aýtdyň. Indi dany şonda eýledi kanun boýunça. Adam ýegenler näme üçin? Ýegenler näme üçin Aşgabatdan oturan ýerinden bitta telefon etse keýik bora diýe? Uýam ýazyklymy Bana kanunda? indi oturan ýerinde bitta balyk ýazlama edip balyk getir diýsem getirerler ulara glawny Ýok. puluny ber. Sen puluny berip alasan ýegenler näme üçin Aşgabatda oturan ýerinden Köýtendag zapowednikden keýik barady? Men şoňa düşüninme. Uýam kanunda ýazyklymy? Keýik nime? Menem az bir ýere zvano etsem, puluň bolsa keýik getir Sen hiç desem ýere getirip zvona berýär. etseň hem alybilmeýsen, zvona etseň hem kilosyny bir ýarym milliondan Bolýar-da. alasan Man eke. myltykda baryp bizler myltykda aýlanyp ýöräbz ahotada keýik atyp gitdik. Düşüniň towşan, keýik, her hili zatlary. Öň bar tunakan zat. Hazır kime sen Hazıram şu bar. ýejegini Prosta düzäýdi razrešeniý oturtma. gerek. Kanunlaşdyryldy. Adam patamuş eline tüpeň alyp, nimelerde, köçelerde bir-birlerine sosetler atyp ubistwalar köpelip başlady. Şonuň üçin kanunlaşdyryldy. Sizler Ha. çykaçlardan nime haky bar diýsiler, bu ýerde bir täsi stradать etmesin diýildi. Naprimer, ýene bir zada pridirаться etdiler. Gece ondan soň katalaşka geldi, daýbatsa etse, meýdaslar. Evet, nime üçin meni diýdi, gece alyp gidediler, nime haky bar diýdi. Indi men düşündireyim, Türkmenistanyň Aha. kanunynda razı ýokmy? Ýanynda her bir raýat pasportyny götermelidi. Pasportyny göterese, minse görede, adyňy registrasiýa ededi. Nerde, kaýsy sagatda, kaýsy territoriýada gezenini, nime üçin registrasiýa ededi, indi düşündireyim men. Bir ýerde şo töwerekde ubiystvo bolsa, şo töwerekde şo sagatda aýlanan adamy ady familiýasy boýunça tapyp, çagyrarlar-da, nime etdiň sen şu wagtda diýdiler. Isklýuçeniýem ýewlýaýetsa tolko içgili adam. Içgili adamy alyp giderdiler. Nime üçin? Içgili adam baradam bir ýerde içgili halyna birini öldürmesin, zorlamasyn ýa hatynyny urmasyn, unda etmesin, obşestwoýa zyýan ýetirmesin diýip içgilini alyp gidip, daň bilenem obratno kowaradylar. Düşündiň? Indi Ýa düşündim şu Patyşa zatlaryň saňa ýene her bitta bir soragym zadyň bar eken siziňe. kanuny medeni tarapdan at nime elementarny obýasneniýasy bar. Sizler prosto iskažat edip ýalňyş düşünesizlerden prezidenti günäkärleýsizler. O hem sizleriň Ýo ýene hem öz düşündim Patyşa. problemaňyz. Patyşa eke bir minut saňa bitta soragym bar şunyam berin soň belki çykybam gidermen seni diňläp çykyp gidemen gara. Sen aýtdyň dişarda içgili adam bolsa dediň sagady ondan soň alyp gider dediň tamam muňa katyldym çünki baryp birine zyýan ýetirmesin urmasyn azar bermesin dep tamam ýegenler içgili keýp edip taksistleri urady daň atynça uny alyp gitmelemez degen kanun barmy ýene bir zat prezidentiň ükesi Gülnabat Gülnabat Döwletowa hüwini aşyr geldi degen Ýanyndaky dostusy bilen daň atynça, daň atynça keýp ededi Aşgabatda kafede, uny ýaňky alyp gidedogan milseler gelip korydy, ahranýat ededi, a normal halk ondan soň aýlansa, uny ýaňky milseler jezalantyrady. Indi men bu kanunyň börüne düşünem ýok. Şuny men bir düşündirip bergin. Prezidentiň dogany Во-первых, bilen men saňa ýegenini aýdypdym, ondan soň gelip korydylar, aýlanmaly. bizeri gelip alyp gidediler. Düşündim, Näme üçin? düşündim. Soraňa düşündim, düşündim. Ondan soň Aha, näme aýlanmaly üçin zat ederdiler? diýlen zat ýok. Sen ýanyňda pasportyňy göter, sen duran ýeriňde registrasiýa eder, adyň ýazar, ýene daşy gideberesen. Ýeýse ondan soň zapret bolsa, sen maşynyňda hem çykan wagtyň seni gaýyşnik aýdar. Nirä gidiyorsan bar öýüňe git diýdi. Gaýyşnik saňa aýdamy şony gitdek diýip aýtmady. Dokumentini Aýdady. beredi, sen ony daşy beredi. Demek unakan zakon ýok. O zakon siziň kelläňizde pridumytsa edildi. Düşündiň? Ýene Ýo, misle ýa, edip ýa, oturýar. sorag aýda sen indi patyşa. Näme üçin Ha, ýegenler bilen ýegenler Gülnabady barada. daň atynça oturan wagty näme üçin Hawa. alyp gitmedilerden korydylar? Halk ýanynda dokumentini götermese alyp gidediler. Gülnabat ýanynda dokumentini göterendi ýa dokument görkezendi. Ony näme üçin baryp korydylar? Sen şony Indi aýdyp gara. bergin. Indi şeýle ýene bitta moment bar. Seniň bu aýdyp oturan zadyň. Ulan nime men gepimi özüme eşidip oturan ha? Bazarow sen ýuristmi? Alo. Aýda, Alo. alo sesiň eşidilýär da normal aýda bar patyşa eke. Indi men saňa aýdyp aýdyp aýdyn ýene hem tolko bölmeseň bari men pikirim bölünmesin. Sen her bir gepiňde ýegenlere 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 daýbat edesen. No, Türkmenistanda Hawa. ýaşamak üçin dostatoçno dostatkada ýaşamak üçin saňa ýegenlere pridirаться etmek gerekmedi. Dostatoçno Iminnoý men şoňa gerek eke Türkmenistan ýegenistan boldy. Men Ýene sana hem dokaz gepimi edip berip bölesen-de, oturdym. ýene hem gepimi bölesen-de. Onda bize nime Tamam üçin aýt eke aýt gepleşip tamam aýt. Aýt aýt. Saňa şolara pridirаться etmek gerekmedi düşündiň? Потому что her bir sen durmuşynda ösjek bolsaň, özüň bilýän ýata, sen. Aýyňa 1000 dollar tapsaň sen Türkmenistanda arkaýyn ýaşasaň, saňa ýegenler ne çözüp ýöreýän, kimiň çözüp ýöreýän işi ýok zadyň. Senem hiç garantiýany bäri bilmeýän, ýegenler bu ýerde munda edip ýöreýän, ular ýerde mundyňkyda edip ýöreýän diýip. Tak şto men Türkmenistan raýady hökmünde, men şonaka adamlara sen, men saňa garaýanda men bolýa ýakyn, men şolaryň içinden çykdym. Tak şto men ony istegde pikir edilmez, sen nereden ony istegde pikir edesen, когда как elementarny katalogçanyň prawilalaryny bilmeseň, sen nereden gelip ýegenler barada bir zatlar diýip bilersen, men fakt koý, hökmünde koýupsyn ortaya, düşündiň? Tak şto sen onuň hem ýalan. Men sen şuny tek metod boýunça jogap berdim. Aha. Indi men saňa aýdayyn, näme üçin sen şo ýegenleriň arkasyna alypsan, patamyşda men olara ýakyn dediň-ä. Sen şolaryň döwründe ýanynda ýüräpsen, biznes edipsen, soňam seni ulany ulany ulanyp daşaryga fuf edip atyp goýbarypdylar, çykyp gaýdypsan biznesiň bilen. Bu bir. Sen ýene hem düşünemezsin. Düşündiňmi? Onuň üçin hem götüm açylmasyn diýip sen halka garşy gidipsen eke. Ana şuny isleýän men. Kanuny taraplardan men kanuny adamlar bilen gepleşip ýörepmen. Düşünme hiç kanakan ýegenlere atnaşenimam ýok. Men ýegenler bilen salam salamymam ýok. Hudaý bar düşüniň. Allah beýik swidetel. A men bolsa Hudaýa ynanaman, korkaman. Tak şto Tamam. hiç kanakan Onda ýegen onda sen bilýä bitta zady dogry dogry gepleşer eke dur. Senem kanuny bile ekeniň, menem biraz bilemen köp emez, men azrak bilemen, özüm çopan bolup ketdeldim, çopan çoluk bolup, indi men sana bir zat aýdayyn. Ee, diyecek zadım eke, bu e, men sana bir sorag berjek. Türkmenistanda Çarjowda gaý tutsa, eke geçiresiz radara düşsen. Geçiresiz eke haýyş, owa 50 manat beremen rimen ýazyň dep ýazdyryp gidemiz. Näme üçin? Hakymyzy bilmeýänimiz üçin ýazdyryp gidemiz. Dur indi. Aşgabatda näme üçin ýegenler gaýyşnyň aýagynyň üstünden ötüp gidedi? Tıkırt dedi ötüp gidedi gaýyşnikler çes berip galady. Bizlerem Türkmenistan raýaty. Ýaňky maşynda aýagynyň üstünden ötüp giden ýegenem Türkmenistan raýaty. Bizeriňem tut saklagan gaýyşnik, unyam saklagan gaýyşnik. Indi bu kanunyň nerinde bar bratuk? Eger şo gaişnik liçno özi stradat eden bolsa ýegeniň üstünden barsyndan şikaýatyny bildirsin prezidente. Nime üçin bildirmedi? Nime üçin onuň eden Asla bildirip bilmedi. Senin gaişnigiň emes, ministriň hem şikaýatyny bildirip bilmedi. Wot imenno. Sen özüň ýegeniň dur dur dura dura. Men gepledim. Sen özüň lýuboý bir hereketiňi ýegeniňki bilen deň düşündüňmi? Sen elementarny zakony bilmeýän üçin sen baratyna ýene nime üçin ýegen mundy, men mundy diýsen. E onda nime sen bilen prezident hem gelsin oturyp çaý içip deňmi bolsun sen bilen prezident? Sen azma Sen demokratiýa, sen demokratik ýurt dediň ya. Dur dur diňle geldik. Toç ýerine geldik patyşa. Kara, sen ýegenler tarawy toplandy sen. Ýegenlerden biznesiňi seniň eliňden aldylar, indi sen hem kazanjak bolsa. Men ýegensiz günüm arkaýyn göremen, Hudaýa şükür. Men ular başga gerek. Tabii ki Türkiye'de menem göremen, senem göresen, meniň aýtjak gepim. Patyşa meniň aýtjak gepim sana gara özüň geldiň eken. Prezident sen bilen oturyp çaý içmelim dediň. Dur indi. Demokratik ýurtda ne tolko men bilen, prezident degeniň çopan bilen hem oturyp çaý içmeli. Demokratik ýurtda prezident bilen çopanyň kanunyň öňünde borjy, hukugy deň bolady ýadyňdan çykarma şony. Значит, meniň sözüm dogry, diktatura degeniň. Sen prezidente ýaz, hödürnama men sizden oturyp çaý içjek diýip, saňa otkaz gelsin, soň men aýdyn owa seniňki dogry deýin. Nime üçin sen oturyp çaý içmäge predlagat etseň men ýalan çyksa. Sen haly meniň nerlere girip çykarymdan habaryň ýokmy diýmen. Men seniň şo prezident diýen adamyň bilen görüşip gaýtdym, sen habaryň ýok ente. Hä? Nime? Seniň Şo prezident diýen adamyň bilen, seniň prezident diýen adamyň bilen men görüşip gaýtdym aý ýüzme-ýüze. Habaryň ýokmy? Nişan görüşdün? Men 2016-njy ýylda görüşdim. Sen gaty akyllymaý dedi. Ýok ediň muny dedi. Men görüşip gaýtdym. Sen haly ýüzüni görmin arkasyndan tarapyny alypsa, men ýüzüne lokma-lok görüşip gaýtdym. Men şu zady etjekman dedim, Türkmenistany ösdürmek üçin şu zady etjekman diýenimde, sen akyllymy dedi, ýok ediň muny dedi. Indi muňa nime diýsem, munaka konstitusiýa hem barmy? Indi men muňa iki hili jogap beremen. Во-первых, bitta gyz bardy, gyzdan soradylar eline gül beretdi prezidentiň. O lýuboý welaýata gelen wagtynda. Şo sorady, nime kemçilik bar dedi. E dedi, oba hojalykda bugdaý problemasy bar dedi. Tamam dedi, şo gyzyň bugdaý problemasy çözüldi. Düşündiň? Şo gyzyňky çözüldi ama. Hawa. Dur, şo gyzyňky emes. Şo ýerde nime bolsa, hemmesiniň göti açylyp, arestowat edilmelisi edilip, hemmesiniň göti çözüldi, w obşem. Indi ikinji tarapyny aýt. Sen aýdypsan prezident köp bilýärmi bu näme dedim git şu taýdan dep aýtdy dedi. Men prezident bilen indi görüşdüm salamlaşdym meniň hem problemam çözüldi. Nerden dokaž što men gördüm prezident. Baý bo. Sen prezident bilen salamlaşdyň problemaň çözüldi ondan soň hem seniň biznesiňi eliňden aldylardan Türkiýä çykyp gaýtdyň. Hawa, hawa. Maşallah. Unda çözülipdi Ben sana problemam nime bar şu Türkiye'de yerden etmedi etmedi sana. oturtma. Niçin sen yalandan dokazательствосыз bolmayan yere gepli otursan diyecek bu oturtma. Sen şu gepmeye Bende inanmayı öğren. dokazательство Niçin ben yaman senin köp. şu gepmeye inanmalı da oturtma. Mende dokazательство köp. Sen benim Farhat Durduyev Yok kanalıma sen gir ben bir ben akşam gör. Leyla bilen gepleştim. Leyla bilen gepleştim. Leyla da yok dokazательство. Ben prezidente hat yazdım dedi. Benim ama kopyalarım orada duran dedi. İyi versin nime üçün şu kopyaları bar bolsa YouTube'a çıkarıp koyan yok şoları önünde surata düşürüp internette uzatıp YouTube'a koymadı. Yalan gep sizler sizler durşunuzlara yalan düşününüze. Ben sana prezidente hat yazdım diyemiyor. Fatişe ben halkın ýagdaýyny aýdatman kanun dedin sen ben kanun boýunça edilmin otan işler aýdatman sana. Ben prezidente hat ýazyp işimi ýitirem ýok. Oňa hat nesip bolsa Mesela ýazdyraman elimi ýokardan sorma, elimi prezidentine. sorma. Sanksiýa Mesela nesip elimi bolsa inşallah sanksiýa beriledi. Ine şurada 93 adam oturan. Yakın az kaldı. Sanksiýa beriledi. Şo berilen wagty ýokardan takoý bir hat ýazadylar. Götüne acı kalan pur giren tek bolar sen prezident diýen adam karaş. Götüne acı kalan pur giren tek bir bökçekle demem ben nesip bolsa. Ben ona hat yazıp düşüntürüp oturma. 14 yıldan beri düşünmeyen bolsa indi düşüntürediler yukarıdan gelip. Düşündün? kim düşündürelim? Ben senin hem senin hem hukukun korumak üçün de oturtma şu sanksiyanı aslını düşünüp Yok, görsen. Sen rahmet, işte rahmet, kelleleri Harvard'ı kurtaran rahmet, biznesmenler Türkiye'de aylanıp yürümesin, yurdu östürsün de ve de oturtma şu işi bilir misin? rahmet, rahmet. No, bana gerek mi Ha, şu durdu? vakti rahmet Ben aydasan, özüme tabii ki cevap rahmet bilemem. aydasan sen. Ben Tabii hazır ki o iş pulum çözülen son bolmayan rahmet hazır. aydasan, hazır korkundan geple bilen yok sen. Sen azı menden hem Ben, zor e, gepleceksen. benim için bir Azı zat senin deme Farhat. Ben için bir zat deme. Sen korkun neden? Sen benim ben sastayanım. Nereden biliyorsun? Ben sen sastayanım. Düşündür okma. Ben yegenlere üçün hem işim yok. Bunlar bilen hem bunlar bilen. Ben yaşamam üçün ben pulun aladasını etmem. Pulun aladasında yürütmem düşünün. E ben de hem şu bol otura. Sizler de aşağı yukarı çıkıp pulun aladası bilen çıktınız. Bolan yok. Yani indiyen bolsa başka zaten yurdu. Üt geçecek bol opslar özünüzden çez. Problema sizlerde de oturtmazsa yine ya problema. Onlar tamam benden tamam yapmışsın. dur. Senin Türkmenistan'da yani yurdumuz yakşı bolsa Türkmenistan'da hemme zat normalini bolsa sen pulun aladasını etmelemez ha o 6 milyon halkın var senin. Sen hemmemiz işveren bolup yürümeli bilem sen. Türkmenistan'a gel Evet. otan nefti gazın bir sutkada kiçik otan gazın puluna Türkmenistan'ın halkını bir yıl bakıp bolar düşünesen bir zaten. Sen Sen şundak yurdumuz yani demokratisi olsa prezidentin halka karidovan adam bolsa bizer börlere gelmelemez. Sen hem gelmelemez. Patişa toka sen hazır terezinin ortasında strelka olup durupsan. Eğer aktivistler bir yana ötüp prezidenti reformana ağdarsa aktivistlerin arkasına geçesen menden önde içini dökesen. Eğer aktivistler kazanı bilmin diktatura kazansa hem yine hazır ki tek arkada şöhret tepkilesen. Sen onu karap durupsan hazır. Terezinin iki tarafında oynap durupsan hazır. Ben bile oturup bana senin gö gep dişinden bile oturup bana. ben onun Sen kayısı belki de tarafa oturan öteceğini bolsam bilmin durup sen. ben Toka patişa yanlış kimseyi sen, senin fikrin. Sen kayısı tarafa öteceğini bilmem sana ki. Sen hazıran vakti aktivistler tarafa öt Yok yok toka. yok yok yok. İnşallah sanksiya Sen yanlış verdirip yapıyorsun. Ben prezidentin bu diktatura sistemin yok gidenden Farhat. son nime Kırıklaşa dedi? ya da ben Hemme için gepleme. çepekçilerin hem cevap veredi. Ya Çok hatarda sen ben hem için çepekçi olup gepleme. gidesen unutma. Ben için gepleme Farhat. Ты не говори за меня. Ben özüm bile oturmazsa isteyemem. Düşünün. Ben kim üçün, nime üçün выступать edip oturmam. Ben şöyle aytdım. Ben dedim bana pohuy dedim yegenlere. Geçti ben yegenler tanışım bolsa. Benim sesim bilen tanıdılar ve ben tapı bilediler ular. Doğru mu? Sen fikrin boyunca. Tamam. Ne ulara Dur indi ne sana yapayım gerekmedi. eğer üç de soran var. Prostoy sorar. Üç de soran var. Şuna Yok, hem cevap ben ver. Sonra gepine cevap diskusyon vermem yok. yapalım. Soran gerekmedi. Dur. Ben yankılara O da dolu cevap vereyim bundan sonra. Yok. Bile Türkmenistan'da nana ben oçur var mı Bratok? Ha? Erkek çay toka. Nana oçur var mı Türkmenistan'da? Var halkın özü ki. Aha tamam. Türkmenistan'da unun bakası 2 milyon 800 bir adamın aylığı 5 milyon. Bir ayki aylığına iki kalta un vermediler. Doğru mu yalan mı Şonay? Bundan haberim yok. Ben nana uçura duradılar haberim var. Tamam. Türkmenistan'da işsizlik var mı Şonay? Adamlar şilopkasını sim bilen dikip giyiyor oturan pul tapu bilmin. Türk'te işlemedikler. Doğru mu yalan mı? Gariban köpeldi mi yok mu Şonay? Bomşlar Amerika'da yan var. Kartonun içinde Ya yaşıyorlar. tamam Amerikan'ı koşma ben Türkmenistan'a aydotman. O Amerika'da 100 yıldan beri var. Türkmenistan'da Ben ben sana, hazır hazır şu gece aydotman seni. ben Var sana mı? ilk de sonra moment cevap verdim. Tamam. İndi Garip Türkmenistan'da Amerika'dan tamam var diyecek komşularam bar dedin. Nana oçuran bar dedin. Tamam. Onun bakası hem kımmat Türkmenistan'da. Türkmenistan'da ne üçün bir tazat daşar yurttan pul gel oturan Türkiye'den 1 milyon 1,5 milyon Türkmen pul koy varı şu hocalıkları bak oturan da 300 koy var otan fakirler 100 koy var otan 500 koy var otan koy var oturan toka. Doğru. Toka indi. Indi men saňa ýaňky gep aýdyn. Nem üçin şörde işläp şo halky bakyp oturan, halk şonda hem sesini çykarmyn oturan bu nefti gazy ýep oturan, hemme sistemany ýep oturan puluny, halk sesini çykarmyn oturan. Toka Türkiýeden gel otan pul bilen halk ekleni oturan. Hatýa bu seniň prezident diýen adamyň nem üçin şu türkde işläp ýürgenleriň pasportyny 5 ýyllyk edip beren ýoga? Şuny hem nizakon etdi. Näme üçin? 29-njy maddanyň üçünji bölümine laýyklykda, Türkmenistanyň Migrasiýa hakyndaky kanunynda näme üçin pasportlar beş ýyllyk uzaldylmaly ýerine bir ýyllyk peçat urup berdi, u bilen hem giriş-çykyşam ýapyp bilmedi bu pahyrlar. Näme üçin şony edip bilen ýok? Kellesi işli dogan prezident bolsa, halk üçin dyrnak dek alada eden dogan adam bolsa, näme üçin eden ýok şony? Näme üçin nizakon etdi? Şoýam dogrymy ýalanmy? Şörde uzaldylotam bir ýyllyk uzaltma bilen daşary ýurda çykyp bolamdy ýokmy şonyam aýt eke bitdi. Toka erkekçe dogrusyny aýt. Bolamdy ýokmy? Men sen nanlaryňdan aýdyp başlaýyn. Nana nime üçin oçur bar? Во-первых, nany diğer taraplarda walýuta göterildi da hemme zatlar kymmat bolana adam ina bu arzan zada spros köpeldi. Düşüniň, bu kommersiýadan arman zat. Nime arzan bolsa spros köpeledi. Indi Ha, dogry. ikinji tarapy. Tursiýada razwi ýokmy? Hökümet e, magazini bar, nan satyp adron. Imенно nan satadylar. Arzan BMT, şok mokdan arzan. E şo ýerde baryp otur ýokmy şu açylan wagtynda oçurda şoňa durmaýdylarmy? Tursiýa ösen ýurt bolsa. Men açak bolotma nime arzan bolsa her bir döwürde hem oçur bolady şo zady. Tak şo o zadyň bilen o nime etmem. Prezident hökümeti aýyplajak bolma. Arzan zat halk arzandan ýejekmi özi baryp ýedi. Kymady gerekmi? Bazarda bar. Sütlü, her hili nanlardan Tamam. bar. Ýok bolsa ýene o başga razgovordy. Ha. Tamam. Şimdi Soň ikinji soragyň, ikinji soragyň tak tak nime etdi Ha, ikinji vizalar, soran pasportlar nime pasportlardy. üçin? Şördäki uzaltylan pasportlar bilen O. näme üçin halk çykyp bilmedi daşary ýurda? Dogrumy şo? Şony aýdyp ber O. maňa. Dogry ýok, ýalanda şoňa emeke ýalanda bitdi. Men bunu men bunu dogry ýa ýalan Bitdi da ýalanda. bilinmez nime üçin? Doğru, doğru ya yalan da bilinmez. Nime üçin? Потому что bak, bunun için prezident bolmaly orada nime zada karap unakan решение принимать etdi. Şo zada düşünmeli. Bir adam özü решать ededi. Tak, поскольку o prezident düşünün bir zada göre karıydı hoppa ýagdaý şununki tek значит bununki de edemem dedi. Şoňa göre hem özü hareket eder. В конце концов ýurdumyz prezidentiň elinde власть и prezident hem özü nime ededi. Özü kanakan власти разумно göre duran bolsa, şo власти hem принимать ededi zakony to есть. Düşündiň? Tak Aha, что soň sen indi dur. ýalňyş bir zat etdiň diýip, o zadyň bilen men razy emes. Ha näme üçin onda pasportlary nelegalny edip uzaltyryp berip otan şony aýtsaňa maňa näme üçin? Deport bolmasynlar diýip. Adam öň soňy Nere Türkiýä deport geldi. bolmasynlar diýip. Näme üçin nere Deport deport bolmasyn diýip bolmasyn. uzaltyryp berip otan? Bizäniň halk ine şunikde halk da bizäniň halka barmagyny beresen, kistine ýapyşar, kistini beresen, pliçosuna ýapyşar. Soň bolsa bütün adamyň özüni ýesi geler. Bizäniň halkymyz aç göz. Hiç kaçan razy bolmaýar. Fatişa. Bir-birini ýep, ýep, ýep ýüridir. Sizlere hazır Fatişa halk senden hiç adam soragy ýok prezidentden. Halk prosto kol çeken kanunyndaky edip uzaltyryp berdi oturan. Gara Farhat, pas, pasportunuzdan srok gutaran bolsa sizlere burada legalny, nelegalny bolup kalmamazlygyňyzlar üçin sizlere pasport berilip oturan. No, pasport при условии, наверное, daşary ýurda çykyp bilmeysen, men onu уточнять edem ýok. No, Edip gör çykyp bilmeysen owa, ha? Indi sizler durduňyzlar birden daşary ýurda çykadron bolup sygyňyzlar. Sen neçe ýyldan bäri Türkiýede ýörediň, ýollar ýapylmynka, karantin gelminka, sen Türkiýeden çykasyň gelmedi. Indi bolsa durasandan birden Türkiýeden mi çykasyn geldi sen? Nime sen kim aldalypsan bende? Men Türkiýeden Adam çykma. olam şonu Men diýip prosto çykady. bana kara, men Türkiýeden çykma, prosto nizakonly bolan prezident bar aýna bu nizakonly ýürgen prezidenti aýyrmak üçin ýürüpmen. Men Türkiýeden çykma. Aha. Sen Arkaýyn bol özüňe sen. bokum sana относиться ede dron etmi dron zatlar her birine prigradsiýa edip oturasan. Hatta sanaýyn zatlaryň 80% sen durmuşyňda gerekmi diýip. Nime üçin sen 200 edipsen? Men 200'lük edem yok. Benim durmuşumda sana otan zatlarımın 100% diyem gerekmez. Tolka meninki tek hemme zadı düzgün Türkmenistan'da münteyem hocalık yok. Men yine bu kaptalımdaki 10 men bir köçede 100 hocalık yaşasam bıtta mende hemme zadım düzgün. 99'da hocalık şilyopkasını sim bilen dikip giyiyortan. Men yine o gariban halk için çıktım ortaya. Yadından çıkarma şunu. Bana gerekmez bu aydıl oturan zatlar. Ben halkım için çıktım. Sebebi o halk, o halk sebebi korkuzuldu bilesen mi? Korkuzuldu o halk. Korkuzuldu çıkı bilmedi. Men bir çıkıp aydın şoların ağzından emme zat dedi. Soralarına cevap ver oturma. Sen aydın sen yine ben halk için çıktım sen. Sen halk için içkim sen Doğru. papratten edeniyor. Her kaysınıza özünüzler çıkıp ben halk için çıktım ister. Rast halk için çıkan bolsanızlar nime için bu özünüzler yine bu. Nime aktiwistleriň toparyňyzda bir topar agzalalyk. Sizler nime üçin ýeşil adalatly, sprawiedliw bolsaňyzlar, her gaýsyňyza politikaýa razny göz bilen garyşlardan bir-biriňizlere protiv, raz onuňki teke sizlerem men politik pizdes adam bolsaň. Nime üçin öz araňyzlarda Indi oňuşyp bileňizok. Demek, indi o sizleriň soragyna starats men edip jogap ýören bereýin. amajyňyzda, dur dur dur. Sizleriň starats edip ýören amajyňyzdan barysam ýalan, sizler ýalandan bir zady A dep, aslynda sizler B-ye baryp ýapyşjak bolupsyzlar. Şonuň üçin A desek Hä. pravilny bolady, daway tolko B-ni dobivats edemizde. Ana şo maksadyňyzda, şonuň üçin hem sizler araňyzda agzybirligem ýok, bir-biriňizlere protiv hem gidip ýürepsizler. Ine götüňizlerem prosto açyldy şunuň üçin momentde. Düşündiň? Indi dur, men saňa aýdym muny indi dur. Patişa bratow. Men birinjiden hiç kanaka toparyňa hem girinmen. Ine, kara elimde duz bar. Hiç kanaka gruppaňa hem girinmen, hiç kanaka toparyňa hem girinmen. Men birtda Farhat Farhatlygyma hem gidemen, düşündiň? Men toparyňam kyzyklandyrmydy seniň, gurppaňam kyzyklandyrmydy, DWT hem emez men, ýa näme hem Makky Maşenniňem emez men, ýa Döwlet Baýkanyňam adamam, hiç kimiňem adamam emez. Men özüm men, birtde men, bir özüm gidemen. Düşündiňmi? Bu bu sözüňe men jogap bermän, ony sen şo kura oturan toparlardan sora. Oňa men jogap bermän, bu bir. Ikinjiden sen dediň, A-ny aýdasan dany B-ga gidip otupsan dediň. Men muny Türkmenistanyň hormatsyz arkadagyndan öwrendim. Çünki Türkmenistanyň hormatsyz arkadagy A-ny aýdady, B-ny ýazady, C-nyam ededi. Prezident neme etse, halkam şony ededi. Menem ondan öwrendim. Bir-de ýurduň içinde geplemisen diýsen sen. Men ýurduň içinde geplemän, patamu şto ýaňky stomatolog Berdimuhamedow kabinet ministri wagty Saparmyrat Nyýazowyň elini öpüp gezeti. Şo wagty ýüregindäki etjek zadyny edip bilmiti. Kaçanda Nyýazow ölenden soň Bu özi prezidentlige ötdi dany, ýaňky arkaýyn boldy dany, korkudan aýryldy dany etjagny etdi. Menem Türkmenistanyň içinde gepläp bilmänimden soň Türkiýeýe çykdym dany, arkaýyn boldum dany, ýüregimdekini gepli otupman halkym üçin. Ine seniň woproslaryňa jogap. Bu zatlary maňa Tamam, indi öwreden men kim? aýdym. Seniň ýaňky hissada katyşmyt degen prezidentiň. Pažalsta. Şeýle. Indi men aýdym. Ýaňky sen aýdypsyň tagina o döwet makka maşyny biýankilerin üçin men jogap bermen dedik. Onda jogap bermejek Hawa. bolsaň, sen hem aktiwist, olar hem aktiwist bolup biri-biriňe jogap bermejek bolsaň, nime üçin bu ýerde prezidentiň we ýegeniň hereketini sen menden jogabyny soraýsaň uzadyň. Bu bir. Ikinjiden, Aha. e, nime üçin sen bu munyňky tek pravilny bolsaň, ýurduň içinde zakon ýok, kanun ýok, gürleme koýan ýok bar diýseň, men Türkmenistan raýaty, men hem seniňki tek raýat. Men aýdyp otman, ýurduň içinde men nälegile bolsam bir zady närazy bolsam, men şo wagtda arzasyny hem ýazyp, şo wagtda hem kanuna göre hereket eder. Öňem men bu zady aýtdym, hazyram aýdyp otman. Sen liş çykasan Hmm. mana uzat ýok, bu zat ýok diýip kyçkyryp otupsan. No, ýet sen ýurduň daşyna çykyp ýurduň Türkiýäniň demokratiýasyna daýan oturan bolsaň, hazyr prezident geldi. Nime üçin şonuň ýoluna çykyp miting etmediňizde? Ýes sen munuňkideki Men aktiwist ýoluna bolsaň. çykynman. Men ýoluna çykynman, Ýok, indi men prezidentiň gördüň? öňüne çykynman, indi nesip Bak, bolsa ýok, seniň ýaňky seniň prezident diýen faktyň adamyň ýalan. ýakynda meniň Sen öňüme çykar. görüşmege şo Meniň prezident öňüme bilen geledi isleýän seniň ýok prezident özüň. diýen Görüşe adamyň. dur, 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 dur. Sen prezident bilen görüşjek bolsaň, çörde hem baryp görüşmek kyn emez. Mitinge çyksaň prezident saklypdy. Durkan bu adamlaryň näme nägilesi bar, men muny diňlejek diýdi. Возможно, prezidentiň köp zatdan habary ýokdur. Sen nerden bilip ýürepsen? Может, Sen ýanyndakiler indi o adam dur, dur, depeye dur, dur. gidesin. Dur, Eke dur. şu gepine bitta Ýanyndakiler, sözüm bar. Dur canım может, ekem, dur. o adam Seniň depeye gidesin prezidentiň gelmän, saklap adamyň, ýalňyş halkyň doklad halyny edip oturan. öwrenjek Sen bolsa, nerden bilesin? Murat Düşemow näme üçin basdy? Näme üçin basdy ya Indi Murat gara. Düşemowy halkyň halyny öwrenjek bolsa? Şo adam Sen sögen ýogam. ýesli, Pazakonny gürrüň edip oturan. Näme üçin ony alyp basdy içeriye? Hadi bakalım. sen ýesli, ýesli muny sorajak bolsaňyz bir zat bar prezidentiň özünden soraňlar ine geldi. Soran işlerden kaptaldan wywod edip ýörüsler. Nimäni sen dobиться etjek bolup otursaň ki, ýesli baryp bir hereket etmejek bolsaňlar открыто. Düşündiň? Men hereket edip oturman, sen bilmeysen ki meniň edip oturan Sen hereketim. hereket Seniň arkasyndan prezident edip diýen ýörüpsiň. adamyň Seniň pys-pys. hereketiň üstünden obычный halklar stradat edip ýören, ýollar ýapyk durupdyr. Sizleriň üstüňizlerde bir toparlaryny boşuna arestowat edip ýören, потому что sizler ters pikirlenip ýörepsizler. Seniň ters pikirlenip ýörenini men dokazat hem edip oturman, kanun ýüzünde hem getirip oturman. Munday, munday, munday her bir zatda prezident vinovat emez oturman, sizler ýene her bir zatda prezident Yo vinovat sen. tamam prezident Şonuň menem üçin vinovat diýen sizlere ýok. nime üçin Bu dur näme dur üçin dur. oturyp Nime da üçin oturupman? sen Sen MKM prezidentiň komitet wezipesini dur aýdyp ber maňa sen ki. isteke ýalňyş Prezidentiň pikirine wezipesi näme etmeli, Duraga bir hereketi minut näme? baka. Duraga bir minut. Sen diňle de. Men gepimi gutarmadym. Aha. Şonuň isteke ýalňyş pikirleriňizler üçin men elementar halk bolup aýdyp otma. Hatda men hem sizleriň içiňizlerde ösdüm, sizleriň ýurduňyzda ösdüm menem. Men aýdyp otma seniň hereketiň ýalňyşdy men. Son komitet ambarda zatlary kontrolda saklamaly elinde hem vlasti bar, katory şonuň içindeki adamlary alyp türmeye basmaly. Dogry hem edediler. Nime üçin etmesin? Потому что men hem sizlere ýalňyş edopslar dokma. Men ne хочу, чтобы meniň ýurdumda sizleriň kitekän akylsyz, bilimsiz, elementarny kanuny bilmeý duran adam gelip pereworot edip başga birini prezident koýmagyny men hem islemän. Şonuň üçin men hem liçny sizlere protiv. Hä, indi men saňa bitta gep aýdayyn patyşa eke, bizler bilimsiz, agressiw, kanuny bilmeýän adam ýurdy reforma etmegini istemisen, bizler hem reforma etjek ýurdumyzda seniňki tek kanakan azap çekse hem çykyp desmalçylyk ede dogan adamam islenmiz ýurdumyzda, ýadyňdan çykarma şony. Tamam eke. Sen toka prezidentiň öňündäki wezipesini aýdyp ber maňa boldy. Prezident uny etmelemez, muny etmelemez, nemşe etmeli, at minmelimi? Gitara çalmalymy? Ýa suwda ýüzüp balyk tutmalymy prezidentiň? Hä? Hä, prezidentiň atasy ölse, atasy ölse alyp gider dany kätdeden matam tutup jaýlydy. Prezidentiň babasyny gidip Ukrainadanmy bir ýerden milliardlap pul seçip topragyny alyp geledi. Bu ýerde 400-de türkmen ýatan. Bularyň topragy näme? Ýa bular türkmen emesmi? Bular adam emesmi? Raýat emesmi bular? Hä? Bianka adamlary pakete salyp jaýlydy, mazarlaryna at ýazdyrmydy, mazarlaryny tekiz edip gömdüredi, atasyny ketdeden matam tutdurady. Sen maňa prezidentiň borjuny aýdyp berseňe. Aýdyp Hoş, ber unda prezidentiň seniň etmeli işini. Meýli, meýli. Unda seniň pikiriňde bu ýollar açylmaly, dany koronawirus alyp gutarmynka ýollar açylmaly, dany öňküdek ýurtlaryň içine girgizmeli. E bolsa ýurduň içindekileri bolsa riska podwergать etmeli-de. Lutşe ýurduň içinde, bilme ýa daşynda bolsun 5000 adam ölsün, çem Ýollary otkryt açyp, 100 müň, 200 müň adam ölenini düşüniň. Sen o tarapyny pikirlenme, sen meni bir arzuwlanan adam öldi. Ben şony aýdarsam, o öldi. Patyşa ýollar. Ýok, dur, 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 duraý, Ýollar. duraý. Ýok, Tamam ýok, dur. ýollar ýapyk bolan wagty koronavirusdan öli otanlara kary otanmyş prezidentiň seniň şony hem aýdyp ötäýin. Duraýsana, bir geple. Men jogap beremem. Tamam. Ortadan koşulma toka. Tamam men pesde diňli men işim bar. Näme Bagtyýar eke meni çykaryp goýbaryň Patyşa uwaž bez uwaženiýa emes prosta işim çykdy az bir minut. Pesde diňli men seni aýt. Ýok boldy men şu aýda oturanlar bir zatda prezident winowat emes lично ýollar açan ýok потому что ýurduň içindekileri pikirden oturan ne хочет чтобы olar ölsün düşündiň boldy. Sizler pessimist prosta. Men sizlere bolsa optimist tarapyny aýdyp tutman. Şu zat bolady, şu zat realny dep elementarny. Balyk zapret dedi. Men balygyň bolsa zapret emes diýeniň zakon boýunça düşündirdim. Men aýdady. Unda näme üçin ýegenler onda ýegen bilen deňeşdiredi. Eý sen baryp kanuna göre etden ýegenler degen kazany bilesen sen ýegenler gel balygy eliňden almydylar ol. Agam salam aleyküm. Aleyküm aleyküm. Ýara ýokardaky aýdýamyz Türkmenistanda o Türkmenistanda diýilýär. Bäri Türkmen işläp ýör Türkmenistan dönüp ýör. Näme ýokardaky boş boş gürlän bolýar? Ýalan dälmi? Näme bakty? Men çykamam bratok, sizlere ýagşy. Sag boluň. Ýagşy çykaramok. Boldy, boldy. Boş boş gürrüň edýärler. Öýle bolýar, beýle bolýar. Öýle beýle bolanok. Bärden hem pul barmasa Türkmenistanda aç. Aç galýar. Mesela men ya. Öýdäkiler bakýar. Eger menem bärde bolmasam, näme etjek, näme goýjagymyzyň bellisi ýok biziň. Biz alsana şony, alsana şony. Ýok, boldy, boldy. Neme, bratok, boldy. Men o indi geç. Meniň hem işim bar indi. Maksadyň maksadyň hön, maksadyň efirinde men oňa düşündirdim. Dan çok ol bu düşünmeyecek. Doğru gözüne kaç yedi oturacak. Dan çok Öz yolunda gidiversin bizler öz yolumuzda. Sö. Yo tamam men nirede Türkmenistan ýagşy dep aýdyp Çarjowdan özýän patsan. Gep gepinden sözünden belli Çarjowdanlygy. Türkmenistan hiç hem alşmak ýagşy däl. Türkmenistanda näle azap görüp ýörenini bilen, prost bärden durup göterip durlar, hä biz şuň ýaly gowy gürlesek biziň ýollar açar, biz barsak biziň hiç zat edip bilen etmezler zat diýip şondan gorkýarlar, götünde şo gorkusy bar olaryň. Äý biz bar bir zat diýsek bar barandan soň bizi basar. Basýan bolsa bassyn, ýöne gaýrat etsin şu Türkmenistany da açlyk gitsin. Hiç bolmasa biz basdylar näme bolsa. Normal ýagdaý adam ýurduň başynda. Watandaşlar, şony hemmesi, hemme kimem bilýär. Şoň üçin näme näme edilýän bolsa edeli. Pikir etmän, menem sizi näçe wagtdan bäri diňläp durun. Eger bir zat bolsa menem gitjek. Sebäbi men häzir goşulyp bilemok. Diýýänim men 6 sany adama ýekeje özüm bärde gelip işläp ýörün. Men häzir bir gün işden galyp bir aýlygymy goýbermesem olar iýmäne zadam tapyp bilmeýär. Dogry şu zat. Mesela Hemmemizem şonda bratlyk. Hemmemizem şonda. Bir Yani yok var. Özünden özü özü çıkar o tam bana. Men çıkaram yok dana. Ha gördüm. Yok neme Gıcım var bratok. Hemme adam normal bolady inşallah. Bu sen iki teke gıcınıp yürüyen bile sen mi böyle neçe münkte var. Ee, ben başka zat soracak da yani ki patişi Çarjowdan Dur doğru mu? Geldi. Vatandaşlar hakyky bara dogry görüň şu. Ana ýene çykardy özi. İlgel İlgelliýew dedi. Watandaşlar indi men efiri kapadaman. Nesip bolsa erteňe mine şu wagtlar däl, koneçny sagat 9. 9-dan soňra ýagny 5-10 dakika e, geç galyp girermen. Nesip bolsa kalan diskussiýany erteň edeli. Näme wagtynda siziň meseläni çözmese bolanok Türkmenistan baýa ýykyldy az bara. Wot imенно, wot imенно. Bizlerem şonuň ýolunda nesip bolsa. Hökmany suratda. Hemme zat özümize bagly watandaşlar. Nesip nesip etsen görüşemiz de. Yok ben şu Patişi'den burada soracaktım. Nemenin Çarjov'un kaç mikrorayonundan eken o? Raydep mikrorayon var mı ya Çarjov'da? Boş Näme verin Bize bilimiz Gaýtadan aýdagam näme Yani, mikro? yani ki yani ki Patişi'de utman. Türkmenistan zorduk maktadı maktadı Çarjov'da Raydep mikrorayon vardan bize bilimiz mi yaşıyorsun da yaşadım ya. ya o. Şoňa meňzep duran. Yani abi biz Türkmenistan olsa bize bir insan etmesini dördüncünden gürle otyrlar. Kamera Meli açın. Barmak bilen. Akeler, ükeler, o apalar, dayılar, Kamera hemmeňizlere Kamera aç. hemmeňizlere iyi geceler. Men indi efiri kapadaman erteň aýdyşym tek sagat 9, 9-dan 5 minut 10 minut geç kalan wagty efir açamyz nesip bolsa. Eger hazır kim efirde oturan bolsa şolara geçinler, hoşmu? Hemmeňizlere geleniňizlere rahmat. O diktatora devam. Boldy, boldy, boldy edeli indi bara hwaçt indi körpäň tekinde ýatanymyz bara. Ondan nura geçiňler watandaşlar. Bolýar, bolýar. Gelenlere, gidenlere hemmesine taňry taňry ýalkasyn spasiba. Indi nesip bolsa ertir gepleşemiz indi kalanyny. Sağdan geç oldu. Hoş mu vatandaşlar? Efiri kapady oturtman onda. Bolýar. Bolýa sag amanca onda.